Salam elek mehriban adamlar. Sağ gorgun oturan mısınız? Ocaklarınızda ağda verlik, arsal devletlilik yar bolsun. Enhe bugünim ruhu çırağım gepleşigimiz sizin dünýäňizde alham ýaýlasynın ýakamlylygyny arzulap ýaýlama çykdy. Öz pekim parasadyny adamzadyň beýikligine bagş edip giýje günniz ýerginsiz işleri alyp barýan hormatly prezidentimiz, arkadagly serdarymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak tutýan ähli tutumly işleriniň mydama rowaj almaklygyny arzu edýär. Sözüň, sadyň, sunuwatyň, asylha adamzadyň zehininiň döredönlerine beýik sarpa goýmak başlanygyjyny goýan, mehriban arkadagymyzyň peder ýoluny dowam edýän, arkadagly serdarymyzyň watan, halk üçin watandyr diýen sözlerinden beýik ruh alyp, inhe arkadagly serdarymyzyň şeýle diýmegi bilen öz halkyny, halkynyň taryhyny, şununy, geljegine beýik hormat goýmasy netijesinde bizem edýän adamlar şu döredilýän mümkinçiliklerden ogralyp miras tele ýaýlymyny ruhy çyragym gepleşigimiziň ýene de bir täze sanyny size görmäge çagyrýar. Edýän adamlar, biz ruhy çyragymyň bu gedekki sanyny türkmen edebiýatynyň görnükli wekili, meşhur, özem diňe türkmen edebiýatyna dälle, dünýä edebiýatyna, dünýäniň çağalar edebiýatyna meşhurlugy eýe bolan Türkmenistanyň halk ýazyjysy, Andersen adynyňky halkara bayragynyň eýesi, Magtumul adynyňky döwlet bayragynyň eýesi, meşhur şahyr, ýazyjy, alim Kayyum Tanryliýew hakynda gepleşigimiziň şu gezekki sanyny giňişleýin söhbet ederiz. Kayyum ağa hakyndaky gepleşigimiziň şu gezekki sanyny çykyş etjekler bilen men sizi gysgaça tanyş edip geçeýin. Ine sağ tarapdan başlasam, Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Magtumul adynyňky Dil Edebiýat we Milli Golýazmalar Institutynyň bölüm müdiri, filologiýa ilymlarynyň kandidaty Çary Kuliýew. Ine şeýle de biziň aramyzda Türkmenistan gazetiniň bölüm redaktory, Türkmeniň altyn asr beýatlaşygynyň ýeňijisi, şahyr, ýazyjy Akmurat Hojanýazow bar. Akmurat agaň aňyrýanyny Kayyum Tanryliýewiň ogly bar biziň aramyzda. Kayyum agaň maşgalada jemi 5 sany perzenni bolupdyr. Ine körpe ogly Ahmet ağa, Ahmet Tanryliýew. Ahmet ağa ol häzirki wagtda Diyar jurnalynyň foto habarçysy bolup zähmet çekýär. Ine menden çepde Kayyum ağaň gyzy maşgalada şahyrymyň ikinji perzenni. Özüm hünäri käri boýunça edebiýatçy, dilçi, özüniň zähmet ýoluny mugallimçiliga bagş eden zenan. Bilýäňiz hemmäňiz Seýdnazar Seýda adynyňky mugallimçilik instituty bar biziň Lewap vilayatymyzda Türkmenabad şäherinde. Şol ýokary okuw mektepde mugallimçilik institutyny öz zähmet ýolunyň 20 ýyldan gowrak döwrüni şol ýerde mugallim bolup işleýän inhe Gurbangul Tanryliýew. Ine bugün biziň gepleşigimiziň körpeje mehmany çağalar şahyrymyz Kayyum Tanryliýewiň çowlugy. Ine Aýna Mämedowa, Aýnajan ol häzirki wagtda Türkmenabad şäherindäki 26-njy orta mektebiň inni 2-nji synp okuwçysy. Täze okuw ýylyna da başlady. Aýna jigimiz hem seni hem biziň gepleşigimizde tomaşa edýärler, hemmesini edýän adamlar biz täze okuw ýyly bilen hem tüýsürekden gutlaýar. Ine gepleşigimiziň ýene de bir mehmany Kayyum Tanryliýewiň körpe gelini, ine Ahmet ağaňyň maşgalasy bolýar, Bagdagul Tanryliýew.
Bağdagul Taňyrgulyba ol şepagat uyasy. Bizim paýtagtymyzdaky stomatologiya merkezine 35 ýyldan gowrak şol ýerde şepagat uyasy bolup zähmet çekip häzirem hormatly diýinjalışdy. Sizin hemmeňizi gepleşigimizde hoş gördük. Asylha mehmanlar men özüm şeýle boldum. Kayyum ağa çağalar şahyry. Hemmeler bir hili Kayyum ağa yüzlenenni öz çağalygyny ýadyna salýar. Çağa dünýäsi gözüňe gelýär. Öz häzir neçe ýaşyňda bolanda çağa ýaly pikirlenip, çağa ýaly şatlanyp, çağalyň dünýäsine siňip gidenine duýman galýan. Ini ilkinji söhbeti çaraga siz başlap berseňiz, başlangıç goýsaňyz, ini siz alim, siziň bir hergedek gepleşiklerimizde bize bir berýän maslahatyňyz bar. Şu şahyr öwrenilenini, şahsiýet öwrenilenini gönnen göni onuň döredijiligi däli, onuň döwrü öwrenilýär, onuň häsiýeti öwrenilýär, onuň döredijiligi bilen döwrüniň arasyna bağlanışyk, sazlaşyk öwrenilýär diýip aýdýadyňyz. Ini edil şo meseleler Kayyum agaň döredijiliginden nähili? İlk bilene täzegül şu Kayyum Taňrygulyw başga da kän ýaz şahyrlamy ýatladyk öň şolaň döredijiligi hakynda görüň etdik. Ine bugün Kayyum agaň döredijiligi hakynda söhbet edýäs. Şu zatlaryň aňyryna şol haýsy halkyň ruhy baýlygy sarpalanýan bolsa, şol halkyň ertirem gözeldir diýilýän bir düşünje bar. Şu bizne hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen herki diýişmeýäli ýaz şahyrlamyzyň en çemesiniň döredijiligi hakynda söhbetleşdik. Urýasa miras teleýaýlymynyň şu döredijilik toparyna uly sag bolsun aýdasy meli. Onun ýöne şu döredijilik topary mümkinçilik bolmasa muňaly söhbetleşligi, muňa gurrunçylygy gurnamak kyn. Aňsat däl. Diýmek bizde şuma şu pederlerimiz hakynda biziň bar galamynyň gaýratyny, güýjüni, zehinini halk üçin orta goýan ýaz şahyrlarymyz hakynda gurrunçylyk etmäge, söhbetleşlik gurmagy mümkinçiligimiz bar. Şu mümkinçilik bolsa hemmemizden bilýäs, ýa-ni hyýatlaşmada hormatly prezidentimiziň aladalary bir. Ben şu söhbetiň başynda arkadaşly serdarymyza, hormatly prezidentimize çyn ýürekden sag bolsun aýdyp, şeýle biziň ezizlerimizi, biziň halipalarymyzy, ýaz şahyrlar, biziň ruhy baýlyk döredijilerimizi siýleýän, sarpalaýan üçin. Indi Kayyum agaň döredijiligine, Kayyum Taňrygulywyň döredijiligine geçmeli bolsa, men ilkinji nowatda Kayyum agaň alymlygyny, özümizem edebiýat öwrenji bolamyň bize has golaý ýollar şol. Kayyum agaň ilki bilen şol edebiýaty öwrenş ilminde bitiren işini ýatlasmaly. Sebebi bir özü çağılar şahyr bolup, çağılar edebiýatynyň döreýişi, özü şakda ilmi iş etmek bir ansatda. Ilmiň öz ýoly, öz häsiýeti bar, döredijiligiň goşky ýazmak ýa-da hekaýe, powest ýazmak, bu öz ýazgyň öz ýoly, şahyryň öz ýoly bar-da. Onuň ýöne şol iki ýolda da münasip zähmet çekmegiň özü ýeňilýär paýda tälle. Kayyum aga şol dogrudan çağılar edebiýat hakynda ilmi iş eden çagy, belki şol çağılar şahyrlygy iterendir onşýar. Belki de Kayyum agaň öz häsiýetinde şol çağılara süýgü bolşýaly, çağılar edebiýatyna süýgü bolşýaly, çağılar edebiýatyny öwrenmäge de höwes bolanlar-da. Kayyum Taňrygulyw çağılar edebiýatynyň döreýişi özü şakynda ulakan ilmi iş edip, şonu bir ilmi jemgyýetçilikde doly goldaw tapan işleň birini edebiýaty öwrenş ilmine sowgat beren halipa. Şu ýerde Türkmen çağılar edebiýaty we halk döredijiligi diýen monografiýasy turda. Şuň özüm Kayyum agaň ilmden daş däldigini aňladýar. Sebebi şu monografiýa bilen tanışan halatyň doğrudan şu bizim ýazywly edebiýatymyz bilen halk döredijiligiň arasynda nähil gatnaşygyň barlygyny duýup bolýar-da.
Onunla da çağılır edebiyat meselesinde. Indi şu yerde destanlamızın ertekiden yordum şakınna var şu kitabın içinde. Şonu bizim şu destanlamızın döremeğine bizim erteklerimiz nehili ehmiyetli olupdur. O hakda var. Onun has bir belleymelerim şu yerde Berdikeri Babaev'in jappakları hakkında katı çungdan ilmi derine verildi. Her belleşimiz yani şol çağlar şairi, çağlar edebiyatı hakkında selcerme geçirenle belki onu kolaydıram. Yöne var ol Berdikeri Babaev yazıcının eserine çemeleşmek, yazıcının eserine koşulmak ol yengiliyel payda derler. Ondan şu yerde jappaklar bir öňden bizim halkımızın arasında yaşap yören rivayetler var. Bir asliyetinde bir şahsiyetler yaşayan adamlar. Onun bir daha alağada şonu esere öğriyade Kayyum Ahmed'e şol eserin döreğiş hakkında başlayada onun nirede kemçiligi var. Haysi neşrinde nehil kemçilik gittir. Neden de düzeliyor. Şun alımın edecek zatları şol. Şu zatların özü Kayyum Ağa'nın dünyasında bir ilmi hasiyetin, ilmi ağıramın barlığını anlayadı. Bir Kayyum Ağa'nın döröcülüğü hakkında köp makalalar yazıldı, köp işler edildi. Yönü bir nesip olsa men şu oğlu, kıydı, şahirimiz, halkımız, telegörcüler şu Kayyum Ağa'nın döröcülüğü hakkında şu yürüyte bir ilmi işi başlayacaktığımı da söz veriyor. Sebebi katı münasip adam. Ayratin öz başlık öğrenmeye münasip da. Eldiğiniz Türkmen çağılır edebiyatı dillerine ilki Kayyum Ağa özüne geliyor da. Onun halk bilen halkın arasındaki edebiyatta katı tapavut köp. O çağılır edebiyatı dine çağlar şu yazılan eser değilliği değil. O çağın dünyası. Onun Türkmenin şu öz çağısının dünyasını açışı var. Diğerleri Kazak'ın başka, Azerbaycan'ın başka. Diyecek olanım Kayyum Ağa Türkmen çağısının dünyasını dünyaya çıkarıp yine Türkmenin nesli, yine Türkmenin çağısının ağını, yine şu Türkmenin çağısının hasiyeti diydirip bilen adam. Bunun öyle ulu da, katı ulu veripe. Şu yerde Kayyum Ağa'nın öz dörüşlüğüne geçmenken yine bir zadi atlas melyada. Bir çağlar şahirlerinin arasında da şahirler birbirine mengdan ok. Mesela şimdi her bir yorgunlu okullayan şahirimiz Azat Rahmanov. Katı mülayimdir koşkuları. Kahramanlar katı mülayim görüleyendir. Ol birinin yanlışını aytmağa yaydan duran yalla göğününe. Şunal yumuşak. Kayyum Ağa geçen Kayyum Ağa gerek yerinde kahramanın yüzünü süngünü katırdıp biliyor. Kayyum Ağa'nın döröcülüğünde yine bir öz oluşlu tarafı şahirin beylik halkla çağılır edebiyatına yüz dönüşü başka. Olduğuna kahramanın hasiyeti değil. Başka bir halkın çağılır edebiyatına yüz dönen halatım ilkülene şahir bir özüne kolayda sayılıyordu tercüme etmek için. Onun öz hasiyetine, öz döröcülüğünün hasiyetine kolayda sayılıyor. Onun şu Kayyum Ağa'nın şu kitabı duruşunu tercüme eder, doğru. Doğru tercümesi. Herlingirlik diyelim. Şunla bizim tüvereğimizin Rus olsun, Azerbaycan, Armiyan, tapavut yok. Ehlisinin dünyalı çağlar edebiyatına değişli koşkularının tercümesi var. Örneğin Kayyum Ağa'nın tercümesi. Onun tercümeni okuyan kağıtı yankı şahir özüne kolayda sayılıya deyip de tercüme edende de. Şuna Kayyum Ağa şuna orada atlar sapıyor. Böyle halkların edebiyatından. Ne diye suuda yüzüp ören bağlığı çağızı karık kullandırıyor diye. Şu böküp yüzüp ördü, bunu niye hükman halas etmeliyim? Her çağı bağlığı çıkarıyor da kuğuruyor o ya da. Onun ay endamı kuğurasın niye? Onun bağlık ne? Hava yetmen
böküp beylak ağanan olan olsa ol çağına ehil düşünüyor hirle diyedik yani. Onun şul kakası gelip açanda bağlığı suvoklanda onun bir hili diyecek olan şöyle çağın dünyasında yalınışlık değil. Çağın kalbi açılıyor. Çağın ertir ki yüreği ornaya şöyle. Çocuğu çağı hiç dözmeyecek çağı da. Bağlığı garip olyandır öydüp sudan çıkarayan çağı ertir ol varyan adama da dözmez, ol ite de pişige de dözecek çağı değil de. Ne kayımağı şuna inçidatlar saylap biliyor. Başka halka yüz dönen çağım. Onun öldürücülüğü, ona başka dünya başlaya o yerde. Ine şahir, yazıcı, alim, Kayyum Taňrygulyew hakynda ruhy çyragym gepleşigini taýýarlamaklyk maksady bilen biz paýtagtymyz Aşgabatdan 800 kilometrden gowrak ýol geçip şu ýerlere geldik. Bu ýerler Lewap welaýatynyň Kerki töwerekleri. Türkmenistanyň halk ýazyjysy Kayyum Taňrygulyew 1930-njy ýylda Kerkiniň Gyzylaýak owasyna dünýä iňe. Ine bu ýerler şol Kerki etrawynyň Gyzylaýak owasynyň çäkleri şol ýazgyda da görnýänler. Ine bu ýerleriň tebigaty edýdi adamlar. Edil şu sähralyklarda şu ak çägeliklerde şahyryň dürüdüjüligi ýaýlyp ýatan ýaly. Bu ýerleriň ösümlük dünýäsi, bu ýerleň haýwanat dünýäsi Kayyum agaň dürüdüjüligini çağalar üçin düşnükli, mesemälim terbiýeçilik mektebi bolup giýinilip edilgiň sähra ýaýla görünýär. Edid adamlar. Şahyr 1930-njy ýylda bu ýerlerde dogulup çağalyga geçýär. Ilki başlangıç mektebi, 7 ýyllyk mektebi, onsoň 3 ýyllyk mektebi, şeýlelikde orta mektebi Kayyum aga ine şu öz owasyna okap bilim alýar. Ana şondan soň 1950-nji ýylda orta mektebi tamamlandan soň şahyr öz dürüdüjüligini, öz bilimini giňeltmek maksat bilen ol paýtagtymyz Aşgabatda şol wagtky gör kadrlar, häzirki Mahtumladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetinde şol wagt taryh, filologiýa fakulteti diýip atlandyrylýan fakultetde bilim alýar. Şeýdip ýuwaş-ýuwaşdan ol zähmet ýoruny giňeltýär, neşriýatda işleýär, metbuatda, dürli gazetler, jurnallarda zähmet çekýär. Kayyum Taňrygulyewň zähmet bilen bagry bagdaşan ýerlerine gelende bu sähralaklary, bu owadan ösümlikler dünýäsine nazaryň düşenledi edýär adamlar. Hem zähmet, hem öz çağalygyň, hem biziň prezidentlerimiziň ýer ýüzüniň çağalarynyň halallygy, watan söýçüligi çağırşynyň ýazgysyny, çaqylygyny ine şu ýerlerde Kayyum agaň ýatlarynda edil hat ýaly öz öňünde ýazylyp goýulýar. Ýörüňine dörüjülük toparmy bilen bilelikde Gyzylaýak owasynyň özüne baralyn. Şol ýerlerde kimler bize nämeler Kayyum aga hakynda görüň bererkäler. Halk dörüjüligi we çağlar edebiýaty ýa kitaba diýdik. Öz dörüjüliginde de şu halk dörüjüliginiň dürli görnüşlerini ulanyp görkezler. Misal edip ine şeýdi ulanylýar. Ine şeýsen şeýle bolýar diýip täni öz nuska bolan adam. Men şu ýerde bir kiçik bir ýatlamana maýdaýyn. İşläp örsün Ahmet Mehmet burun maňa diýdi seni Kayyum aga boldy ýani. Kayyum Taňryguly. Onun ertirem gitmeliydi. Ine bardyk ýaşly otyr gazet okap. Onun sen oğlunmuş oluydu bana. Onun oyna bilýär walla diýip ýani bir şeýle görürümler. Onun men Azat Rahmanyň dörüjüligi hakynda makala yazdymda şu ýerde iň soňky setirde ýazjyň at tutulýar da. Şoňa çenli eser deriňelýär. Onun bu misalları biz Azat Rahmanyň dörüjüliginden aldyk diýen ýaly ýekejesir. Onun şonu görüpdirdi, meni ýörüýte tapdyryp, tezjermänem her hile görýän o diýip tänik, täzelik gözlýär. Şu ýoldan ýöremän hala nokta. Onun ine häzir şu tizimler hakda görüň edýäk, şu ýerde Kayyum agaň soňky kitaby var öňmede. Janelik diýär. Şunu Kayyum aga özi tapmaça da döredi. Matalam şu kitabın içinde yanıltmaçam var, sanavacam var,
Bara şahir halk dörücülüğüne yüzlenip yani öz dörücülüğünü her hili östürüp bilen adamna. Şu yerde misal için şahirin öz yazan tapmasaları. Akmurada sol hel täze gülen belledi. Kıyıman koşkularını okusan ol yaşlığın yatlamağa berdi dursun. Özün çağa öğürüp baryanlar. Özün hinglenesin gelip barya şey ay tüjü ol ya eküysen deyipten de. Onun soňaly ine şu ýerde tapmasa var da. Onun birden bir çağa öwrülip barýarlar, ay diýmezler ýaly duýdurýanna. Uzakdan görgür, ýürük hem ýörgür, azar vermesen uklar ol mır. Pişik. Ne pişik. Akmurada sıda bilmem goşulay ya görüyor musun? Çağı bilmem ne tapmasa. Ne şol ediliş jawazadın özü bir ulu şahir özüne çekip goşup bilýär, onuň çağany nädip bilýär. Çağany gowy terbiýe çağırıp bilýär da. Onuň gögörür toppak diýäme hörek çapsak, çölde biter garpyzam, onuň köküne sapsak, gülüne gonar ary, şiiresini sorar ary. Yannak. Tapmaça goşgy. Sanak bereýin on koguragy, adyn bilýärmi? Hany göreli. Yüzü diýişlidir. Tomuz iýişlidir. Ot çöpormaga olgaty gerek diýerler onuň adyna. Nenen götürjek diýhany şepe. Olun otuny danmadan. Gerektir olda kavun ekende, yer depçek bolsan yağım dökende, yıkamda çiğli alyansın, koyun soyunda, karpız kıyanda, doğranda paçak gerektir. Barcığım öyden çağır koşani, ağaç olmağa verdin. Demirden çüyden üstün çıkıcı, sesi hemmenin üntün çekici. Tehlenir günde ustam. Şungaly çağalary bir heme oýlanmagy, pikir etmäge mejbur edýär. Hem bir ýanky edebiýata, ýanky çeper söze golaýladýar da. Onuň diňe tapmasa del bir hil oýunlar barda. İlk sanawaja seredeli. Oncuk orogy berdi 30'a, olar bardylar otlu atıza. 30'dur oncuk otap otyrdy, oğlugy 30 oncuk oturdy. Bir ýaňyltmaz häsiýetli. Bu näme diýär? Bir çağaň dilini ýençe. Şunu okuyan çağı gürlerine ýalňyşmalygy üçin boldy. Onuň şuňaly goşgulary okuyan çağlar ol diňe edebiýata däl bir arasy ýalňyşsyz gürlemäge de ukyply bolýarlar da. Onuň tuğdana, kolay gelmez hastalık, tuğdadan dağdana. Bir hili özün alcıradıp barya da dilinizi onun çağın dilini yenişmek için. Arassa gürlemeklige, çağını enni gettirmeklige, ulu täsir edýän setirler. Şuňaly kayyuman goşgulary, onun ýaňyltma şemmäne bazara barjak, babam borjak, begilimin bakar, bazarım basar, bazar barzadyň bahasyny keser, bazar zadynyň bagasy ýeter. Ay demin tutulup araya da beni bir demle aitmalılar. Yine bir şu kitabın içinde bir häsiýetli zat var. Onun yani bir Akmurada bilen görüşýärse, şunu okup yani men aýdan Akmuradaga çağırdy diýen, o da çağır diýäbili menim renk sardy ýen bolýanlar. Şuňa zatlar bar da. Onun näme şu Akmuradaga Palta değil, palta. Aýlamyz palta. Yüzde näde? Ula adamın pikirlendirip bolupdyr. Nädir şu wagtda pursadam soğuk etdi. Çağır diýe, palta diýär de, olan palta diýse baýlamyz palta diýen. Berde hemen şu çağın çeper bolmagyna, çeper sözlüligine. Onun sağlaşıklı söz tapmak. Söz düzümlerini. Ondan şeydi palta, çağrı diýip goşk okap ýören çağı ertir taýýar sağlaşygyň eýesi bolýar da ol. Görýäňim çağany çeper sözü galberse de ulu dünya yaşaýar. Adamlar bilen gatnaşyklary. Şu kayyumagada diňe özüniň çağa bolup geçen ýyllarynyň hakykatlary özüne çağalar üçin döretmekligi
yeterlik tecrübe bolmandyr. Şoň üçin kayyumaga bir üýşüp oturan çaga görse ya öz öýüne aktyjaklarynyň ýanyna çagalar gerse ya bir daşlara gedelenje çykanda gara mahlata çaga bar ýerini durup bir diňşirgenip olar synlap şo wagtky çaga dünýäsini ünüs berip pikirini diňlegen ekenne şolam döretmekligiň bir usuly bolupdyr, aýratynlygy bolupdyr kayyumagada. Diýmek ol diňe öz ýaşan çagalygy bilen oňmandyr-da döretmeklik üçin hemme çağan dünýäsini bilelikde öwrenip eser döredip miras goýupdyr. Şol Halil Kuly töweregine ýüzlenip şahyrlary biriňiz diýär drama diýiklaşdyňyz, biriňiz proza diýiklaşdyňyz, bir çağlar edebiýat kaldylar diýär-de. Ýoksa şahyrlarymyz ýalňyşmaýamyzym ähletem şu çağlar hakynda goşky bilen edebiýata gelen şahyrlar, edebiýata gelen ýazgylar da. Şoňaly bir çağlar edebiýaty diýilýän meýdana gaty bek wepaly şahyr gerek. Ine edip adamlar Türkmenistanyň halk ýazyjysy, Magtumuladyň naky döwlet baýragynyň eýesi, halkara derejeli meşhur şahyr, ýazyjy, alim Kayyum Taňrygulywyň owasy şu owa. Kerkiniň Gyzylaýak owasyna ýerleşýän ine 20-nji orta mektebe gelip. Bu orta mektepde Kayyum aga 1-nji synpa gelip 7-nji synpa çenli owada 7 ýyllyk bilim berýän şu mektepde ol 7 ýyllyk bilimi alýar. Biz Kayyum agany ýatlap şu ýere gelemizde ilkinji kitabyny elimizde alyp geldik. Bu kitap Altyn aşyk diýip atlandyran kitaby. Diýmek şahyryň söýen ýerleri, şahyryň çagalygynyň, oglanlygynyň geçen ýerleri, tebigatyna aşyk bolup, şu owaň adamlaryna aşyk bolup, öz owasyny söýüp, tebigatyny söýüp, ilkinji döreden goşgulary Kayyum agaň ine şu ýadan Altyn aşyk atly ilkinji neşrine jemlenýär. Diýmek şu ilkinji kitabyny Kayyum agaň ilkinji duýgulary jemlenen. Ony hut şu mektepden üzüňe gözüňe getirip bolmaýar. Ine şu kitapda Kayyum agaň iki wentden ibarat bolan 4 dogan goşgysyny size okap berip onsoň şu mektebe aralaşmakçy. Günler geçer hatar, 4 doganlar gelir ötür, biri geçip giden wady beýlekisi yerin tutar. Qaş sürür hem dökür, bahardynman ekin eker, tomus onu yetiştirip güz ýadaman hasyl çeker diýär. Diýmek, Kayyum agaň ömrüniň 4 paslyny çağalykdan gözüniň görüp, pasyllary çalyşyp çağalygy geçen ýerler hakynda döreden goşgysy bize şu ýerlere gelenmizde okamyzda kalbymyza rahatlyk berdi. Altyn aşyk Kayyum agaň ilkinji ýygynnysy, ilkinji goşgulary. Gör şol günlerden, şol ýyllardan, şu owadan ilham alan gijik Kayyumjygyň ne derejelere Türkmenistanyň halk ýazyjysy, hatda ýurdumyzda şol wagtky Körpe jurnalynyň baş redaktory bolup işlemek derejesine çenli alyp baran ine akbal, durmuş, ýaşaýyş, ilkinji garaýşlar, ilkinji bilim, şygyryt hakyndaky ilkinji ilhamlar edip adamlar ine hut şu biziň duran ýerlerimizden göz baş alypdyr. Ilham aldım aýdan günden, enelerin hudusynden, ýat bekledim 100 aýdymy, mün goşgyny impetinden. Geçtim kän çölden düzdün, kän gaýadan kötüllerden, tema aldım şu günküden, ertekiden matallardan. Otlaryň uzyn sesi, çölde goýun uzyn sesi, ýangynyp durgulagymda taýçalarymdy gördüm. Köpek dağın garly gerşi, tars jereniň ýugurup barşy, bulutlaryň goşdek urşy, tema berdi karşı. Bar gogo çöl çägetinden, eterimiň ödeninde, bar milletiň çağatyndan ilham alýan ýazanymda. İlham alýan çeşmelerimi, gözlän gökden hoş baharda, gül görseňiz bir ucundan, gözleberin irderde. Gözlän düzden, çölden, goldan, amy derýän tolkunundan, baldek süýjü mewelerden, gelin barmak talkymyndan.
soran koşa deregimden, soran ımbur karagımdan, soran bütün çağalığı anha menin yüreğimden. Akmurad ağa geçireyin häzir sözi. Siz şahir, ýazyjy, jurnalist, öz garaýşlaryňyz bilen Kayyum ağa hakda aýtsaňyz, ine Garagum jurnalyna da şeýle uly ýatlama makalatyny ýazan ekeniňiz, ony Kayyum ağa barada öwrenip ýörkä gabat gelip okadyk şeýle täsirli. Hem şonnak ýatlamalara ýüzlenseňiz hem Akmurad ağa ine ýaň aýtdy çaraga. Halil Kulu şeýle diýipdir, biriňiz kıssa diýip, biriňiz hä şygyryet diýip gaçdyňyz bolen çağalar edebiýaty galy berdiler diýip. Bu ýerde belli bir derejede çağalar edebiýatyny döretmeklik, oňa goşant goşmaklygyň kynçylygyny bawalaymagy mümkin. Ýene de siz aýtdyňyz da, hemme şahyrlar ilki çağalar hakyndaky goşgulary bilen gelendirler diýip şoň ýaly pikir aýtdyňyz. Onu şeýle sowal döreýär. Hemme şahyrlar ýa-da ýazyjylar özlerini ulular üçin ýazylýan edebiýata taýýarlamak üçin çağalar hakyndaky goşgulardan başladylarmy kalar? Ýa-da olar çağalary ulularyň dünýäsine taýýarlamaklyk üçin goşguya goşdylarmy kalar? Bir şu şahar yaman gowelledi. Gaty dogry aýtdy. Şol hemme şahyrlarym esasan şol köplenç ýagdaýda çağalar hakynda goşgulardan başlaýarlar da. Tebe şo wagt özmem şeýle. Tebe men özüm şo wagt çağalyk, oglanlyk ýaşymda. Men dünýäm, düşünjem, gözýetim, garaýşlym şo ýaşyma görä bolýar da. Onuň esasy okyanlardyň çağı bolup birinji dinleýän goşgyň hat öwrenip birinji okuyan goşgulyň eserlerini hemme çağalar hakynda eserler bolýar. Onuň şoň täsiri bilen öz ýaşyň ýagdaýy bilen baglykda şu ir dörejilige başlan şahyrlaryň hemmesi çağlar üçin, çağlara bagışlanan, çağlara niýetlenen goşgular bilen başlaýarlar dörejiligini. Indi çağlar edebiýat diýilýän zat bizim halkymyzda gaty ýerki döwürlerden bäri bizim halkymyzda bar. Şu eneleň hudusynyň başlap ýaňyltmaçlara, çenli sana başlara, çenli durly goşgulara, çenli gaty kän görnüşler, ertekler, çağlar üçin gurrunlar, çağlar üçin rowaýatlar gaty kän aňyrdy. Ummaty çeşme, düýbi kökü bar şu zatdan. Aňyrdan gelýän. Bizim gadim ata-babalarymyzdan, ene mamalarymyzdan gelýän, gurrunçy adamlarymyzdan gelýän, söz ustadlaryndan gelýän kökü bar düýpsi. Endi geçen atar çağlar edebiýaty hakynda gurrun edilenne bunu Hacı Ismail ýaly, Yakup Nasrly ýaly ömrüni çağlar edebiýatyna bagışlan uly söz ustadlar boldy. Misal üçin Hacı Ismail'in Gopylja gyýjaga ikatanyň bir ogly ýaly eserler şo wagtam töýli okully. Şol kunde gaty hayran galdyr. Şol çeperçilik ýakdenem. Şol hemme tarapdan şunam töýli okulýan eserleň biri. Indi bulardan soňra Kayyum Tanrıýew, Kayyum ağa ýa-da Pirýew ýalyk ýaz şahyrlar bolaýmasa, bütün ömrüni çağlar edebiýatyna bagışlap şeýle bilen at abraýyň iýesi bolan ýaz şahyrlarymyz dogrusy Kayyum ağa bütün ömrüni bagış etdi çağlara. Bütün ömrüni ýa çağlar gaty gowelledi. Bütün ömrüni bagış etdi çağlara. Özüm men çağlara şahyr diýip bir goşgasy bar Kayyum ağa. Şonu şeýle diýär. Torog bir uly kiçiň bolamda il aratyna ýazyarsyň sen näme üçin çağajyklar baratyna men hemişe aýdýarym çağalary söýýänmi hut olaryň dünýäde bar söýýänmi ol şahadan öňe bökgen jikjikini halamayan çağalaryň şahyry men käriminden hiç nalamayan Ýazyarsyň sen näme üçin çağajyklar baratynda diýer maňa uly kiçi gedemde il aratynda. Tanıştırıp bolurmakan, sebäbini ýeken, ol soraga jogap bermek aýdyp tanap çykardan hem. Ana şunu çağalar bilen bile oýnaýanly, çağalar bilen bile heňillik tutuşýanly, mudama çağalaryň dünýäsine garyp gatylyp ýaşaýanly, çağalary söýýänly, şoň üçin hem bütün ömrüne çağalar hakynda eserler ýazyp ýörenligini soňunda şonuň üçin gadam goýdum, şeýle gider ahyry hem diýär. Ömrüniň soňunda şimdi Kayyum agamy o çağalar terbilemäge,
gelecek nesiller yetiştirmäge, olar bilen körpejelere niyetlenen eserler bilen bütün ömrüni şoňa hyzmat etdi-de. Şo döwürde türkmenin kämil ýazgysy bolup, usat ýazgy şahyry bolup, halkara derejesindäki ulu bayragy almagam aňsat däldi. Bizde bir Kerbabaýew bardy, iki gedek bayrağını aldy. Bir aýgytladım, Raman epopeyasy üçin, bir Aýsultan Pawbus üçin. Kayyumaga o çäklerem çykyp halkara Andersen adyndaky halkara bayragyň hormatly diplomyň eýesi boldy. Gaty ulu awraýly bayragyň bütün Amerikada Aziýa, şo wagtky Orta Aziýa çäginde ilkinji bolup. Şeýdip ol öz eserleri bilen çaryň gaty o gelişýäli türkmen çağatynyň häsiýetini, dünýä çykardy. Öz eserleri bilen türkmen çağalar edebiýatyny dünýä çykardy Kayyumaga. Şoň ýaly men şu ýerde bir ýene bir ýatlaryň bilen şoň bilen baglanyşykly. Kayyumag köp ýerlerde işledi. Ilmar Akademiýasynda Dil we Edebiýat Institutuny alim boldy, ulu şahyr, ulu adam. Maňa şoň aýratyn iksany şu işlän ýerleriň ikisi men görümi gaty ýakyn. Şunu aýtmazdan öňürtmen bir zat aýdasym gelýär. Men üçin birinji nowbatda Kayyumaga maşgalamyň dosty. Kakam oşuy adam soň şahyr bolan soň öýbe häýärşini ulu ýazgylar, şahyrlar gelerdi. Ýykmançyga gelýärler, oş okuýarlar. Bekteytek fiýaly, Kerim Urban Epes fiýaly, ulu halipalar şolaň hataryna Kayyumaga da barardy. Kakamyň dosty Kayyumaga. Men üçin iň gymmatly zat şolaň dilinden goşgysyny eşitmekdi. Şo çağı göwnüm bilen, oglum göwnüm bilen, şol ýaşdaky düşünjem bilen, bulan edebiýat hakyndaky, durmuş hakyndaky, adamlar baradaky, dünýä baradaky, ýurdumyz baradaky şo sözlerini eşitmekdi şolaň dilinden. Ene men şoň ýaly Kayyumagyň şol oglumlyk gillemden şo Kayyumagyň şol men terbiýelenmegime, edebiýata bolan höwgetlime ilkinji nowbatda kakam bilen birlikde şoň ýaly beýik halipalaryň hyzmaty gaty uly bolandyr diýip men dol inanýarlar şoňa. Ikinciden Kayyumaga men mugallim. Kayyumaga biz häzirki atlandyrylýaly Seýitnazar Seýdadyň naky Türkmen Döwlet Mugallimçylyk Institutunyň taryhy döwrümizde paýtagtdan şu Türkmen abada gatnap Türkmen çağalar edebiýatynyň bize sapak berdi. Bütün Türkmen çağalar edebiýatynyň bu içinden geçen adamda çaryň birleşýäli ulu alymdy. Çağalar edebiýatynyň geçmişini, o geçen asyrdaky bütün ýagdaýyny, onun wekillerini, onun eserleriniň gymmatly, ähmetli taraplaryny, beýleki taraplaryny hemmesini Kayyumaga gaty goýup bilýärdi. Ilmi monografiýalar bar, gollanmalary bar, bir topar ilmi işler etdi Kayyumaga, alymlyk derejesini aldy. Şoň üçin ol esasy nowbatda men mugallim boldy. Şol çağalar edebiýatyna sapak berdi. Şol beýik düşünjesi bilen birinciden ol çağalar edebiýatyny içkin bilýän, öwrenen, bulugurda ilmi işler ýazan alim ýokmunda sapak berdi. İkinciden öýdi ýurdun iň uly çağalar şahyr ýokmunda bize sapak berdi. Üçüncüden Kayyumagyň bir pesaýdan bir mahmurlygy bardy. Sapak berende gurlaşanda da şoň ýaly bir sesi bardy. Hemen bir türkmen gojasyna mahsus agraslygy bardy şoň. Şeýlede Kayyumagyň bir sabırly, takatly, mulaýym häsiýetleri bardy. Hiç mahal sapak geçende bir talibe sesini gasaldan ýeri ýokdur. O emma şol Kayyumagyň şu berent hormatyna hem aýdýan zatlaryna o edil çağalara hakynda goşup çağın ýüregine ýerişýäli taýda dil bilen aýdýan şuňur garaýşlaryna, pikirlerine şu dinlemän oturmak mümkin däldi. O hemmeler şonu bir gulaga dönüp dinleýärdiler. Üçüncüden Kayyumaga men üçin şahyr hökmünde ýüregime kalma ýakyn. Sebäbi Kayyumaga ýaly beýik halipalaryň eserlerini okap ulullyk. Şolaň eserlerini okap edebiýata geldik. Şolaň eserlerini okap durmuşa düşündik. Kayyumaga Türkmen çağalar edebiýatyna sapak berende öýde motira Türkmen çağalar edebiýatynyň içinden Kayyumagyň eserleri durly tägler, durly usullar, durly tilsimler şahyryň zihiniň oýunlary känne durly usullaryň çağın kalybyna girýär.
dürlü usullun çağa düşündürýär durmuşy. Dürlü usullar bilen ol çağa bir toparlady, durmuşa taýýarlaýar çağany. Şoňa hatda kısseterler bar kaýyman. O diňe goşgu däl, poemalar bar. Şoňa tapmaçalar, ýaňyltmaçlar, Hekaýeler. täler kanna. O. Onun şo döwürde kaýymagy bütün şol çağlar edebiýatynyň içinde kaýymagyň eterler oturanan bolsa, öz hakyna bir söz aýtmazdy. Kayyuma hakkında Mirat Cahanım Puluf diýip bir edebiýatçy anymyz, edebiýatçy moğolumyz bir tapak geçerdi, yürüýdi. Kayyumagy öz hakkında aýtmany bir hili şonu uslyp bilmedik bolmaly. Öz hakkında hiç aýtmazdy. Soňra Mirat Cahanım Puluf diýen moğolumyz bize şonu ilk dugma düşündürerdi. Goşmaça yürüýdi tapaklar geçip. Şol döwürde men ýatladym elе kayyumagy bilen baglanyşykly gödüğümde galan, yüreğimde galan, aňymda galan käwirdatlar ýatladym gelýär. Şo döwürde institutumyzda Seyitler Seydi'nin adyny götürýän edebiýat birleşmesi bardy. Muhammad Muhammed Kuli Amantäz diýip bir moğolumyz ýolbaşçylyk edýärdi. Şol edebiýat birleşmesiň üstü bilen edebiýat birleşmesine diňe şo institutun edebiýatçy alymlary ýa-da institutda işläp beren şahir moğolumlarym bar, şahir alymlar ýa-da edebiýatçyda söýýän, goşgy hekaýat beren ýaş dörejler däl, vilayatyň çägindäki beýleki ýa şahirler gatnaşardy. Şoňalan paýtagtdan malan mihmanlar gatnaşýardy. Kayyum ağa biziň moğolumyz bolan soň şöýrek baranda Kayyum ağa ýörüýte edebiýat birleşmeginde gatnaşýardy. Öz pikirlerini aýdýardy, goşgularymyz hakynda öz garaýşlaryny aýdýardy, dogry ýollar salgy berýärdi. Hatda bir ýekece goýja kape ortada şuň kälýärinde da ärim oşa rakymnak bir goşgymy gülgün renkli, sülgün renkli sardyşyk batda. Şunu bellep allada şu gaty owakenip tän aýtdy maňa. Şoň ýalatlar Kayyumagy derdi tutardy. Onuň şol ilki okup başlady bolýan surata düşelip taripler gozaran tapdylar. Surata düşetler geldi Kayyumagy bilen. Onuň şäheriň içindäki bir sura salýan ýeri ýörýär, çağırdyk. Ýaltanman şol uly gograsy, uly agara bilen Kayyumagy biz ýaşlaryň arasyna ýörýär, surata düşmäge bardy. Gammatly wasyndan kedip. Ene şol surat ýadygar galy. Şol surata düşüşlükden her wagt geçdi bolýan. Onuň men oba öýmede bardym. Onu görsem öýde Kayyumagy otyr kakam bilen. O suratyň ýokartyndaky bir bent goşgyly özüň ýazdyňy diýip sorady. Şoňa taripden haýyş bilen men ýokartyna bir bent goşgy ýazdım Kayyumagyň agyny getirip. Aýdyp bergen. Şu wagt ýazmy şu taýdym. Kayyumaga şagyryňyzda tüs zehiniň bady bar. Büyük arzu, büyük maksat yetir ediyen zady bar. Suratdan bizden size, sizden bize ýadygar. Öwrenjerägem bolsa şoň Kayyumaga begenipdir. Şoň goşga da begenipdir da, goşgy göre bir ýöne köýrek tadaragam bolsa şoňa begenipdir. Ýaş okuýjylarynyň, ýaş şägirtleriniň özüne goýan hormatyna begenipdir. Bizim söhbetdeşimiz Lewap Vilayet Çağalar Kitapxanasynyň müdiri Altyn Akyba. Aslında habarlaşamazda şu dörejlik toparmyzyň şu ýerlere geljekdi hakynda aýdamyzda inesidem Lewap Vilayet Çağalar Kitapxanasynyň işgärleri bilen hot özüňiz Kayyumagyň hatirasyna bu ýere gelip bu ýerde öz boluşly sergi gornapsyňyz, çağalary tanyşdyrypsyňyz. Şu zatlaň özi heme Kayyumaga hormat, hem biziň dörejlik toparmyda bilelikde bir gepleşik taýýarlap halkymyza ýetirmekde uly goşunt bolýar. Ine çağalary şol taýýar ýazylyp galdyrylan kitaplary olaň aňyna aňsat ornaşdyrmakda da ýene-de öz boluşy zähmet usullary gerek diýip düşünýän. Şolar barada görrüň berseňiz. Gahrman arkadamyzyň şu setirlerini ýatlasym gelýär. Ýaşlykda bilim almak her bir insan üçin paryzdyr diýär. Elbetde Kayyum Taňryliýew çağalar edebiýatyna uly goşun şahirlaryň biridir. Lewap Vilayet Çağalar Kitapxanasy hem Kayyum Taňryliýew ýaly bir näçe türkmen halk ýazgy şahirlaryň edebiýatlaryny kitap gorunda saklamaklyk bilen diňe bir türkmen dilinde däl eýsem rus dilinde
daşary ýurt dillerindäki edebiyatlar saklamak bilen ýaşlaryň aňyna ılımly, bilimli ýaşlar bolup ýetişmekligine ullakan yardam berýär. Anha bugünkü gün hem biz belleşiňiz ýaly Lewap welaýatynyň Kerke Trawynyň Gyzylaýak geňeşligindäki kitapxana şahamçasy bilen birlikde 20-nji orta mektebine, ýagny Şahyryň hut özüniň okan, bilim alan mektebine bizim çağalarymyzy şu owanyň ilaty üçin Ýörite Kayyum Taňrylypa bagşlanan kitap sergisini gurnadyk. Şu kitap sergi özüniň içinde ullakan manylar jemleýär. Yani bu diýdigim ata-babalarymyzyň sünnäläp kemala getiren edebi mirasyny, olaryň edep terbiýesini, halkymyzyň milliligini, milli äheňde Kayyum aganyň goşgulary bizim halk köpçüligimizde, çağalarymyzda giň işleýin, sada dilde, çağa dilinde ýazylmagy bizi diýseň boýsandyrýar. Sebäp diýende çağa tebigaty ýogurlan, çağa tilsimaty ýogurlan, çağa bir özüniň gowy bir hünerini urukturmak üçin kitapxanaçynyň hem ullakan bir goşundy bolýar diýip düşünýän. Sebäp diýende häzirki döwürde Gahryman Arkadağımyzyň başlanyjy bilen ýurdumyzda, ähli welaýatlarda döwrewap kitapxanalaryň gurulup ulanmaga berilmegi, kitapxanalaryň elektron ulgama geçirilmegi bolsa, türkmen halkynyň ýazyjy şahyrlarynyň eserlerini giň işleýän wagt etmäge mümkinçilik döredi. Anha bugünkü gün bu sergiň synan çağalarda owanyň ilatyna bir näçe sorawlar ýüze çykdy. Biz hem özümiziň bir ýürek boýsanjymyz bilen olaryň sorawlaryna jogap bermek arkaly kitap serginiň many mazmunyny açyp görkezýär. Şol dörýän sowallaň özüm men pikir edýän köpüsi şeýlerek bolan bolmagy mümkin. Kayyum aga biziň owadyşymyz bolanlygy üçin biziň owamyz hakynda ýa-da şu owada çağalyga geçen, oglanlyga geçen ýyllarda bir nähilrek biziň öz topragyna söýgüsi nähili bollaka, eserlerini nämeler aýtdyka, ol haýsy eserine kädil, ýani sowallar bolandyr elbetde. Ha, dogry aýtýaňyz. Owanyň halkynyň esasy ilkinji beren sowallaram şu boldy-da. Ýani biziň owamyz hakynda ýazan eseri ýa owamyzy wasp edip diýen sorawlarda elbetde men ilkinji nowat bilen öz okan şeýle de çağalaryň söýüp okaýan eserler ýygyndysy, ýagny powestler, hikaýalar ýygyndysy Altyn Okara adly eserini hödürläp bilýän. Elbetde şonu Kayyum aga eseriň başlanýanda, ýagny giriş sözlerinde şeýle diýär. Ilkä men ony kakama bagşlaýan diýär, şu eseri diýär. Bu eseri ýazmaklyga bolsa, meniň dostlarym, meniň ýakyndan gatnaşan ildeşlerim, özüm ýaly şahyr oglanlaryň teklif esasyna döredi diýip bellek geçýär. Şonu ýazylan hat, ýani Rus çağalar ýazyjysy Yakovlev Akim atly şahyryň ýazan haty esasyna özüniň owasy barada ýazmaklygy ýüregine döýär. Bu bolsa Altyn Okara atly eserinde şahyr özüniň owasyny önüp ösenli, onuň sada oglan bolup, kakasynyň padyman bolanlygyny, şeýle de şol owada Anna laganyň öýüne ilkinji demir arabanyň ýüze çykanlygy, ýylan tigirli izli diýip velosipediň dörümegi şol owada ýaşap geçen halk döredijiliginden bay, bilimi ýüki ýetik mamanyň, ýagny tot mama hakynda aýry tynýatlamalar, şo mamanyň halk ertekleri, arymlar, inançlar, şeýle de tapmaçalar, ýaňytmaçlar ýalyk bilimi bay bolan mama hakynda aýratyn berilip geçýär. Çünki şol mama hakykatdan biziň türkmen halkymyzyň edebi mirasy bolan halk döredijiligi barada giň işleýän ilkinji bilimleri beren mama hökmünde şon aýratyn belleýär. Elbetde şol Altyn Okara eserinde özüniň ýakyndan bir dost bar. Çağı wagty biloýnan ýakyn dost ýazlaga hakynda hem aýratyn bellep geçýär. Umuman Altyn Okara adly eserinde şahyr hakykatdan hem özüniň başyndan geçen edepler, terbiýeler hakynda bellek geçýär. Demek egerde
inniki ösüp gelýän körpeje nesillemi Kayyum Taňryliýewiň kimligi bilen ýa-da oň dostlarynyň, owadoşlarynyň kimler bolanlygy ýa-da şol owaň aýratynlygy hakynda Kayyum aga hakynda tanışaslar gelseler ilki bilen Altyny Korany okaýmaly. Ine şeýle diýip çağalara maslahat bermek bolýar. Öz kitapxanaňyzyň özüne şu ýyllar içinde Kayyum agany düýpli ýatlamakda bir nähilrek işler alyp bardyňyz. Dogry bellediňiz. Elbetde Kayyum Taňryliýewi ýatlamaklyk biz üçin ören ýakymly. Çünki Lewap vilayet çağlar kitaphanasy 60-njy ýyllardan bäri döredilip kitapxana Kayyum Taňryliýewiň özüniň gadamlarynyň basyp şol dörüjülük duşuklar geçirilen baradaky maglumatlar we tarihi suratlar, ýadygarlykly bir pursatlar hem biziň özümiziň vilayet çağlar kitaphanamyzyň arxiw gorunda saklanylýar. Bugün hem şahyryň maşgalasy bilen onuň ahtyjyklary, çoğuluçuklary bilen bile, ýani gyýlary bilen bile duşuşuklar geçirip şahyry ýatlap geçýär. Ine görüşmez ýaly şu 2020-nji ýylda şahyry ýatlap Şahyryň 90 ýyllyk ýubileýi münasibetli ömrümiň manysy çağalara hyzmat etmek atly ýürite Lewap vilayet çağlar kitaphanasy tarapyndan Şahyra başlanyp ulakan gollanma döredildi. Bu gollanma hödürleýiji gollanma bolup öz içinde Şahyryň ömrü dörejiligi, onuň alan syýly hormatlary barada şeýle de Şahyr hakynda aýdylan sözler, Şahyryň ýazan kitaplary barada bellenilip geçilýär. Ne şuňa da ulu goşan Kayyum agaň dörüjüligini öwrenmekligi. Ýa-da ýaş alymlar egerde Kayyum agaň dörüjüliginden alymy iş etmek isleýän ýaş alymy işgärler bolsa, şolara da ilkinji gollanma hökmünde hyzmat edip bilýän çeşme diýip hasap edýän. Altyn häli başda bir sowal beripdim. Şo sowalyma jogapsyz galmasyn. Çağalara ýazylyp galdyrylan mirasy taýýar görnüşinde hödürlemek, al okadymeklik bir başga, şonu çağalara ýetirmekligiň usuliýeti täze usullarym işiňizde ornaşdyrýansyňyz, şolar barada daýdyp geçdiňiz. Anha şol usullaryň biri hem gurjak oýunlardyr. Şol gurjak oýunlar hem görkezmek üçin ýürite ýanym bilen alyp geldim. Anha şol tokoy ussatly goşupsyny tilkijigiň şo mikro gahrman hökmünde, şo tilkijik özüniň mikirligini görkezýär, ele geyilip oýnalýan gurjaklaryň biri ýürite tikip taýýarladyk şuny. Anha şu tilkijik özüniň ussatçylygyny diýebilin, ýanky tilki özüni bellenilen wagtda haýwanjyklar aldap, wagtynda öz ussatçylyk işini ýerine ýetirmeýänini bellek geçýär. Hemem tilkiniň halyna bolsaň gowy dälligini Şahyr bellep geçýär. Mysal üçin şeýlere: "Aýo tilki, näme alan sen bar etmeli zatlaryň idin ok wagtynda?" Görmemi? Geleýşini ýanyma? Näme, erte gelende bolanakmy? Ay ho tilki, dünem geldim gapyň kakdym, dünem geldim gapyň kakdym. Bolýala, erte geleýsene. Ay günne şeýleley. Taň toşanjy gelýär-de. Oy, tilkaga, meni mesele mırdatlar beripdim. Vay gitsene sen näme? Ey vay, näçäwil? Oy, tilkaga, meniň evladım tikip bereyim-de. Bolýa, erte gel, erte. Şeýdipmi haýwanlar ugratýar. Şahyr Kayyum Taňryliýewiň 100den gowrak alma makalary ýazyp, onuň 5 tane monografiýa, umumy alnanna 200 oly neşirler döreden şahyrlaryň biridir. Kayyum Taňryliýew barada rus çağalar ýazyjysy Sergey Borozdin, Agnia Barto, Sergey Mikhalkov, Samuel Marshak ýaly beýik çağalar ýazgylarynyň ýüreklerinde ornan şahyrlaryň biri. Gahrman arkadamyzyň başlanajy bilen medeniýetimize, sunatymyza uly goşan şahyrlarymyzy ýatlamaklyk, olaryň atlaryny ebedileşdirmek, medeniýetimizi, sunatymyzy arşa galdyran gahrman arkadamyzyň, arkadaly serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak,
belent baş aman bolsun, tutyan tutumlu işler el mydama rowaşlyklara weslensin. Aýdanyňyz bolsun, hemme arzularyňyz hasyl bolsun. Ine kitapxanaçylygyň kalbyna da şeýle aslynda kitaplar dünýäsini söýmeýän adam ýokdur megerem. Ine şu çağalar edebiýatyny öz boluşla ýygaldyran, özem diňe türkmen çağalar üçin däl, ähli halklaryň, ähli milletleriň çağalaryna wajib bolan, zerur bolan, düşnükli dille bolan Kayyum Taňrygulyň dürüdüçiligim oň adam ebedileşdirmeklige münasipdir. Ine bir çağalar kitaphanalaryna da ady da kılmaga münasipdir. Ine şular ýaly işler ýurdumyzda dowam etdirilýär. Hemme insanlaryň kalbym şu işleri gollaýar, arkadagly terdarmyda alkyşlar aýdýar. Size de köp sag bolun, çağalar dünýäsi bilen, çağalar edebiýaty bilen baglanşykly kitaphanada zähmet çekenizde taryhymyzdaky şeýle ustadlar nesillere tanıştırmakda, ýetirmekde üstünlükler hemraňyz bolsun, altyny sagaman işler. Sag bolun. Mehriban adamlar. Ine Kayyum Taňryguly barada gepleşik ýadga düşürip ýörkäk biz amy derýän kenarlaryny egilenmän bilmedik. Çünki şahyryň ömrüne de, döwrüne de, oň çağalygynyň geçen ýerlerine de ýüzlenmeklik üçin ine şu kenarlar bilen ýüzleşmeli bolýar. Şahyryň dürüçiligini amy derýa hakynda, suwu, ýaşaýşy, dünýä, derýa, çağajyklaryň dünýäsinden seredip eser dörüden şahyr şu ýerleri öz dürüçiliginden aýry görmeýändir. 7 ýyllyk mektep bilen 3 ýyllyk mektebiň arasynda şahyrymyz ol hat gatnadýançy bolupdyr. Gadet, jurnal, habar gatnadýançy bolup işläpdir 2 ýyllap. Indi şahyryň oglanlykda şol işleýän ýerleri ine şu ýerlerden öz taýharyny minip taýharjygy bilen gatnan ýerleri, öz taýharjygy bilen ýol ýören kenarlary, şu kenarlar elide adamlar. Kayyum Taňrygulyň kakasy Padyman bolupdyr. Ol ýagny sygyr çopany bolupdyr. Şahyryň ine Padymanyň ýodasy diýen kitabam ma. Hem eseriniň ady, hem şu kitabyň ady. Padyman ol öz kakasynyň ýören ýollary, kakasynyň sygyr çopançylyk eden ýodalary hakynda öz eserleri ýygyndygynyň adynam şeýdip atlandyrypdyr. Şahyryň şu dünýäde bagtmaňa diýip atlandyran boşgyny edýär adamlar. Biz şu amy derýän kenaryna gelip şu ýerde okap geçmeklik isledik. Kayyum ağa şeýle ýadýar, gerek bolsa nanym birin, gerek bolsa ganym birin, gaýgyrmaryn eger watan üçin. Beş sırmaňa günüm aýym zähmet bilen ötüp dursa, beş sırmaňa eserlerim çağalara ýetip dursa, onuň üçin zerur diňe parahatlyk wagt maňa ana şolum şu dünýämde iň ullakan bagyt maňa diýip goşgy ýazdyran kenarlar şu ýerler. Şu setirleri ýazdyran ýerler, şu setirleri, şu goşgyny düzdüren tebigat ine şu ýerler eridi adamlar. Ine seredin şu tebigat diýilende amy derýän üstünden geçýän ine şol köpre seredin. Bu köpre arkadagly ýerlerde mehriban arkadagymyzyň tagallasy bilen ýyly güne hyzmat etmeklik üçin şahyrymyz Kayyum Taňrygulyň arzulan döwrüne öz owodaşlaryna arzu eden arzularyny ýetiren ýerlerde ýaşaýatdyr. Ine şular ýaly ýol guruluşy, köprü guruluşy işlerini arkadagly serdarymyz şeýle bir döwletlilik bilen, uly bir agdybirlik, uly tutumlary bilen täze döwürde, bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwründe beýik tutumlary bilen dowam etdirýär. Ine Kayyum ağa ýaly şahyrlaryň arzulan döwrüni gorýan, döredýän, dowam edýän, beýgilden, mehriban arkadagly serdarymyza bir tüýs ýürekden sag bolsun aýdyp edýär adamlar. Häzir şu ýoluň ugry bilen, şu kenary bilen gidibersek, şu ýol Kayyum şahyryň orta bilim alan mektebine tarapdarýar. Gidem ýörüň edýär adamlar, şu ýol bilen gidip şol görnüşlere seýin edelim, tomaşa edelim. Türkmen halkynyň ýagşy edim galamlary, ýol ýörülgeleri bar. Öz watanyny söýüp,
watan üçin, iýilgin üçin iş bitiren adamlaryny, ussatlaryny türkmen halky olary dünýäden ötenden soňam ýatlap, olaryň eden işlerini, atlaryny ebedileşdirýärler. Ine şu ýol ýörelge arkadagly ýyllarymyzda has hem güýçlendirilip alınıp barly. İl arasynda ady tanalýan, hyzmatlary bilen, zihini bilen, watanymyzyň taryhyna ýyz goýan ýazyjydyr şahyrlarymyzyň goýol islenlik ugrun ussady bolsun, şolaryň atlary öz ýaşan obalaryna ýa-da okan mekteplerine ýaşan köçelerine ýa-da watanymyzyň çar künjeklerini egerde tutuş türkmen halkynyň taryhyny beýgildi bilýän insanlar bolsa, durly çäklerde olaryň atlary ebedileşdirilýär. Ine şolaryň bir mysalym edid adamlar biziň şu duran ýerimiz bilen baglydyr. Kayyum Taňrygulyýewiň dünýä inen ýerlerine gelenmizde edid adamlar. Ine kerki etrap çäklerini durup şu wagt biz siziň bilen ýaýlym arkaly diýdarlaşyp otyr. Şu kerki şäheriniň bir köçeleriniň birini ine Türkmenistanyň halk ýazyjysy Kayyum Taňrygulyýewiň ady da kalypdyr eken. Bu ýörelge dowam etdirilýär. Edil şu köçäň uğrunda da edid adamlar. Türkmenistanyň halk ýazyjysy Kayyum Taňrygulyýew orta bilimi almaklyk üçin gelen mektep internady bolan taky gaýsak 1947-nji 1950-nji ýyllarda okap bilim alan mektep internady häzirki wagtda bolsa Kerki etrabynyň 4-nji orta mektebi diýip atlandyrylýan mektebi ýerleşýär. Biz häzir dörejilik toparymyz bilen şu ýoluň uğru bilen gidip şol mektebe barmakçy. Käbir çağa barada, size gurrun vermekçi, sen barada, siz hakda. Tanıdın mı ödümü, dinle otur sen bakta. Bar sapakta öptemiz aramızda ödüdür. Beşi olmak hemişe onun için kadıdır. Öy işini bitirir, kımmat vaatını yitirmez. Okar çeper eteri, dinç bilen boşaltılmaz. Yöne başka biri var, edin zadı olmaya. Bar su getir diyeysen, öl su eder üstüne. Ot yaktıysan tüstüler, üçür ağrı define. Çiğ kaktıysan ağaca, barmağına urundur. Başka işi onarman, boyun vurup durundur. Dost oldur köküdün, kakızın piytedi. Dost bolsağın kakadan, eşitmersin iyi dedim. Dırnak gelen kökücü, ödür etmez kakacı. Kayyum Taňrygulyýew 7 ýyllyk bilimi tamamlandan soň 2 ýyllap ol etrap owa arasynda ol owaň adamlaryny şol uruş ýyllary döwürlerine gelýän hatlary, onuň şol döwür habarlaryny getirmeklik bilen, gaziýet gatnatmaklyk bilen meşgullanıpdyr, işläpdir. Şol 2 ýyl zähmetden soň, şu ýerde biziň şu duran ýerimiz bolan ine görnüşde görnýänler, häzirki wagtda Kerki etrabynyň 4-nji orta mektebi diýip atlandyrylýan, ine şu mektepde ol şahyrymyz orta bilimi alýar. 1947-nji hemem 1950-nji ýyllar aralygynda Kayyum Taňrygulyýew ine hutşy görnýän mektep binasyna girip çykyp şu ýerlerde okapdyr, bilim alypdyr. Şeýlelikde Kayyum Taňrygulyýew orta bilimi alypdyr. Diýmek 1947-nji ýylda bu mektep internat ilkinji okuwçylaryny kabul edýär. Ine şol ýylam Kayyum Taňrygulyýew bu ýere gelip orta bilim almaklyk üçin okap başlaýar. Şeýlelikde mehriban adamlar bir zady boýsunç bilen aýdasymyz gelýär. Ine häzirki wagtda Kerki etrabynyň 4-nji orta mektebi diýip atlandyrylýan bu mektep özüniň ilkinji uçurumlary diýilip ýatlanlanyny Türkmenistanyň halk ýazyjysy Kayyum Taňrygulyýew onuň ilim bilim ýoluny görnükli aýyz goýan meşhur alimlaryň biri bolup geçen Recep Bayramow, şeýle hem dil edebiyat alimlarynyň doktory professor Murat Penjiyew inhe şu mektebiň ilkinji uçurumlary. Diýmek bu mektep internat döwründen eýem bu ýerde berilen bilim türkmeniň degişlilikde taryhyny aýyz goýup biljek
nesilleri, oğulları bir yetiştirip bilen eken, şu derecede bilim berip bilen eken deyip şeyli netije gelmek bolýar. Edid adamlar. Häzir bu mektebin maglumatlaryň jümmüşine aralaşyp bilelikde söhbetdeşlikleri dinläliň, görnüşleri seýin edeliň, tomaşa edeliň. Ine edid adamlar size habar berişmez ýaly biz Kerke etrawynaky 4-nji orta mektepde, mektebin mektep muzeýinde görnüşler size eýýän ma'lum edenler. Ine biziň hem söhbetdeşimiz şu mektepde tarih muallim bolup işleýän zenanlamadan biri Awadan Şaýkolowa. Awadan genece inni ömrüniň 50 ýyldan gowrak döwrüni morumçylyga bagş edipdir. Özüm diňe muallim dälle şu owada ine biz dörejligine yüzlenen Kayyum Taňrygulywyň owada şu hem en ýakyn goňşysy eken. Awadan genece siz görüň berýäň. Heme mektebin şu mektep muzeýinde Kayyum agan ykbal bilen baglanşykly maglumatlar hakynda, ömrü dörejiligi hakyndaky hemem ine goňşyçylykda goňşy aradaky wakalar bilen baglanşykly beden ýemeler aýdyp berersiňiz. Näçe gurrun etsen Kayyum aga hakynda gurrunken. Sebäbi Kayyum aga meniň Gyzlaýakda en ýakyn goňşym. Kayyum aganyň adamçylygy, Kayyum aganyň çağalar söýüşi, Kayyum aganyň söýdüň ahyryna çenli dinleýişi diýseň üýtgeşikdi. Kayyum agan kakasy Taňrygulagy, ejesi Enargul mama biziň bilen en ýakyn goňşy hemde en ýakyn gatnaşykdaky adamlarymyzyň biri. Kayyum aga Aşgabatda işläp ýören wagty biz intäk çağa 1956, 1958-nji ýyllarda ýaňy mektebe barýan döwrümiz çağa şahyrda Kayyum aga. Biz gyzyklanýardyk, Kayyum agaň öýüne ylgyşyp barýar. Kayyum aga bir näçe soraglar berýär, onuň goşgularyny dinleýär. Ol özüniň näçe işiniň kendigini seretmezden çağalaryň sözüniň ahyryna çenli dinlemege başarýan adamdy. Hemde biz Kayyum aga men hakynda goşgy düzäý diýedik. Bolýa sen hakynda da düzjek, ýene kim hakynda düzäýin diýip bize yüzlenýärdi. Kayyum aga goşgy okap ber diýedik, goşgysyny okap berýärdi. Kayyum agaň aýdýan sözleri indi oturup pikirlensek, ol adam diňe bir şahyr däl ekeni. Ol adam adamçylygy bilen, adamy okuwa, hüweslendirýän, zähmeti hüwes döretýän asyl adam eken. Kayyum aganyň kakasy ejesi şeýle adamdy. Ol goňşyçylyk gatnaşygyny Enargul mama hiç wagt ýetirmeýärdi. Biz näsaglan döwrümizde Enargul gelince gelip bize 2 sancak enar getirip berýärdi. Olaň baglary bardy. Olaň bagy bardy. Şol döwür owada 50-nji ýyllarda enarly adam ýokdy. Çörekçide çörek berýän, donsyda don berýän adamdy. Ol biziň maslahatdaşymyzdy. Kayyum aga özüniň bütün zähmetini, çağa terbiýesini hemde goşgy düzmäge bagş edip bize gondurýa, buýsandyrýa. Men şeýle owadaşymyň, şeýle awraýa eýe bolandygyna, şeýle bilen şahyr bolandygyna goňýan, buýsanýan. Hawa, oňa biziň hemmämiz gowanýar. Kayyum Taňrygulyw çağalaň ýürekdeşi, çağalaň sırdaşy. Ol näçe ýaşasa-da şonça ýaşy ýyda gaýdyp çağalyk döwründäki ýürekdeşlerini tapyp türkmen edebiýatyna uly bir miras goýup gitdi. Häli bir söhbetdeşligimiziň öňünden bir gurrundeş bolanmada aýdyp geçipdiňiz. Inhä şol bir gedek gelenni Aşgabatdan Kayyum aga Mehmet Seýidiň Arzugul hakyndaky Kowalada Arzugul böküp gitdi pişijek, janda duran gatygy döküp gitdi pişijek goşgysyny çağajyklar bilen aýdyşyp jedelleşýär, ol bizi synlapdy diýdiňiz. Şonu aýdyp beräýin.
Bir sefer gelende öz maşgalası Hallı Gözel gelinece bilen gelip bizi gowy garşylady. Hallı Gözel gelinejede Edil Kayyum ağaň ýanynda durup biziň şatlygymyza goşulyp durýardy. Ine şeýle bir gurrun boldy. Bir sefer goşgyny Kayyum ağa ine şeý diýip ýazylypdyr bolen, kim günäkär? Arzygul günäkärmi ýa-da pişijik günäkärmi diýip onuň günäkär gözledik. Siz aýdaýyň şu kim günäkärdigini diýip. Şonda ýylgyryp ýüzümize seredip durdy-da, ay o ýerde günäkär ýokla. O çağalar hiç wagt arzygul günäkär diýsek, ay ýok, çağalar hiç wagt günä etmeýärler. Çağalar hakyllyja, ine sizem akyllyja bolun. Yaramady işler etmeň. Jam duran bolsa jamy ýokary galdyryp goýmaly dälmi? Şeýle gerek diýip bize ýüzlendi. Ine şeýle gurrunlar kän bolýardy. Biz bütün owanyň ähli çağalary bolup Kayyum ağaň gelerine garaşýardyk. Kayyum ağa gelse, barymyz üýşüp, obataşlar bolup, onuň daşyny garba alýardyk-da, oňa sora baryn ýagdyrýardyk. Ýöne Kayyum ağa birjigem ýüzüni tutmaýardy. Goşgylaryny okap bererdi. Biziň bilen sora jogap alşardy. Biz ondan Aşgabat takyndy. Indi 50-nji, 60-njy ýyllaryň gurruny. Aşgabatda biz bararsam öýdemiz okdyk şu wagt. Ýa-da biz Aşgabatda şahirler näýili? Okuwçylar näýil diýip soraýardyk. Ay okuwçylaram gowy sizem okarsyňyz diýdi. Ay ýok, biz okap bilmez Aşgabatda diýdik. Görseň okajak ekenigem, ine muallimam boljak ekenik, Aşgabatdan görjek ekenik. Kayyum ağa dogry aýdyp geçen ekeni. Men şeýle şahir Goňşymyň bardygyna, şeýle dünýä tanydyn özüni, bütün ýaşlaryň maslahatçysy bolandygyna diýsen, buýsan ýaryn, gowan ýaryn. Abadan elnece şol ýatla, ýani ýatlamalaňyz çağajyk döwrüm diýäňizde näçe ýaşlaryňyz adyňyz şu bar? Men şu 6-7 ýaşlarymdadym. Ene bu wagt bolsa 70 ýaş arqatdy. Abadan ene hem molum. Ine bugün 70 ýaşap şol 6-7 ýaşlaryna Kayyum Taňyrulyw bilen baglanşykly ýatlamalar ýatlap oturýarsyňyz. Bide şeýle ýakymly ine bu mekdep muzeýine işleýän ekeniňiz özüňiz. Hem taryhçy molum bolanyňyz üçin mekdebiň taryhy, owaň taryhy, Kayyum ağa ýaly ägirtlen bu owada dünýä iňip önüp ösen halkynyň taryhyna ýyz goýan bir näçe halipalar bilen baglanşyklan bu ýerde maglumatlar bar eken. Şular barada da bir kagda aýdyp bereň. Kayyum ağa bilen birlikde ökdü, şu belli adamlar var. Ine Murat Pinjiyew şu mektep tamamlady. Recep Bayramoviç, soň Ýagmyr Piruliýew, soň Bertnazar Hudaýnazarow. Şol adamlar birinji uçurum bolup Kayyum ağa dagıştaýyny tamamlan. Mehriban arkadağımız, hem de arkadağlı serdarımız. Geçmişi ýatlap, ine şul tarihi, hem de Kayyum Taňyrulyw ýaly belli şahirleri ýatlaýandygy üçin biziň şeýle ýaşaýşymyzyň, durmuşymyzyň ajaýyp ören oňat durmuşda ýaşatýandygy üçin men gece gündüz arkadağlı serdarmyza sağ bolsun aýdýan. Goý olaryň ýaşy uzak bolsun. Olaryň görjegi ýaxşylyk bolsun. Olara uzak ömür, berk jan saglyk hemde mydama bize baş bolup, arkadağlı serdar bolup ýürmegini arzu edýärin. Bolýa, sag bolun. Edýän arzularyňyzyň hemmesi hasyl bolsun. Zähmet ýollaryny da rowaşlyklar arzu edýär. Köp sag bolun beren görüňleriňiz üçin. Edil Kayyum ağa ýaly geljekde bir halk üçin, watan üçin beýgi işler edip biljek nesilleri ýetişdirmekde de rowaşlyklar arzu edýär. Sag bol gydym. Işiňde üstünlik arzu edýär. Sag bolun, hemmemize bile bolsun üstünlikler. Sag bolun. Kayyum ağaň ogly özüňiz hem Edil Kayyum ağa ýaly döredijiligiň wekili, fotohabarçy bolup işleýäňiz. Hawa surata almak, surata düşürmek diýen zatlar bularyň özününi kökünde ýene-de döredijilik bar. Kakaňyz hakynda gurrun berýäňiz. Folundurjy pursatlar başdan geçirýär. Sebebi kakam ýatlap,
miras tele yayılmanına yaza gatnaşyp durdy. Men bu maşgalada iň kiçisi bolamsoň özümden ulluň gölüldesini almak paýyma düşdi, aýdanlaryny etmeli. Onuň kakam dörejilik işgärlerle köp gatnaşdy. Suratkeşler, kompozitorlar, artistler bilen şo sanyna men terjimeçileri ýatlaýyn edinde. İlkirek terjimeçisi Yakov Akim Moskwaly. Ol 50-nji ýyllarda ilkinji goşgularyny terjime eden rus diline. Ondan soň belli rus yazıcısı gündoğru öğrenci Vladislav Bakhrevski bilen köp işleşdi. Vladislav Bakhrevski bizim ülkemizde bir näçe sapar bilen öğrenmäne gelerdi. Şobul pursat ýatlaýyn 70-nji ýyllarda Vladislav Bakhrevski bizim ýurdumyza gelenne ol Garawum derýasynyň uğruny öwrenmek maksat bilen gelýär. Onuň şonuna kakam oň ýol beledi bolýar. Menim bir 10 ýaşyjy oglun menim ýany bilen alyp gidýärler şu çağan dünýä garaýşyny fiýinlemek maksady bilen. Biz şu döwrüň mi-4 dikusorunu bile aýlanmak maňa meser bolýar. Şu çağa menim 10 ýaşly. Olar fiýinledim, olar meni fiýinlediler. Şol pursat ýatlaýyn edin. Ol 70-nji ýylyň gurruny. Ondan soň ýene kakam bilen bagly Berdiker Babaýew ýazgylar guramasynyň başlygy bolan döwründe kakam ýaş ýazgy olaň ýygnagyna gijak alyp gelýär. Şonu berdagy kakama käýinmendirdi. Ay ol ýaş şahyryň ýyşy çykandyr diýipdir. Şondan soň gaýdyp kakam hiç ýere gijak almandyr. Kakam özünden ullar fiýlap, olardan sapak alypdyr, öwrenipdir. Mysal üçin toýa ýasa wagtyna barmagy belli alymyz Pigam Azimowdan sapak edinipdir onu. Ondan soň haçan şol tanış bilişleri şahatlykly pursatlarda bolan wagty ol hökman şonu jaň edip gutlardy. Bizden çağalar hökmüni görýärdik de şonu. Hökman jaň edip gutlaýardy. Şeýlede kakam belli kompozitor Veli Ahmedov bilen köp işleşdi. Oň bilen bile aýratyn kitaplarym çykdy olaň. Şo kitapda kakamyň 30 goly kitabyna Veli Ahmedov saz ýazypdy. Köp işlerdi ol. Oň işlemeli wagty çäkli däl ol. Gijemi daň bilenim işleýärdi ýöne ol din zalmanym ýadyndan çykarmaýardy. Ol akşamlaryny goňşulary, dostlary bilen gezim ederdi. 45 mutlap. Onuň din günleri şäheriň daşyna çykyp gezim ederdi. 1-2 sagat menim bile gatnaşyp gördüm şo ýer. 1-2 sagat ýöredik baýyrda. Ondan soň özi kakam gaz 21 maşini 59-njy ýyly satyn alany 29 ýaşynda düşün. Şol kakamyň maşiniň öňkü oturgugyny bir kagy durýardy. Şo kagyda şo günkü etmeli işleri ýazylgy durýardy. Biz onu hemme görýärdik onu. Nire barmaly, näme almaly. Şoň üçin ýazylýar şu. Takyk işleyen adam bolmaly, öňünde gün tertibini ýazyp. Talapkär, ören jogapkärli barmaly wagty hökman şo wagtyna barýan ýazgylaryň biri bolmaly. Şo ýazgylaryň görendir onu. Şeýle de kakam goňşulary bilen, dost ýarlary bilen, deň duşlary bilen küçt oýnardy onu. Olardan men köprek görenli bar, ýazgy Kılıç Kuliýew ile oýnan gördüm, köp gördüm. Anna Paýtyk ýazgy. Onuň Isa Hojaýew diýip bir dosty bardy. Goňşymyz hem dost Ýagmur Piroğluýew bilen köp oýnardy, küçti. Soň men özüm medbugatyň işgärinde köp bir işleýän fotohabarçy. Onuň dörejilik işgärlerim şo sanyna suratyny alýardym men. Kapitanyň kakamyň foto video arhivini ýöretdim men. Onuň şolardan, şo pursatlardan bira kakamyň Kerk şäherindäki mektep internatyny tamamlanyna 50 ýyl bolanyna sınıfdaşlary bilen duş bolanyna menem şoňa gatnaşdym. Şol sınıfdaşlarynyň içinde Belli Azimov, Beznazar Hudaýnazarow bardy. Alim Recep Bayramow,
Ondan soň alim Murat Tenjiyev daglar bardy. Mehriban adamlar, şu yerde bir näçe inhe surat bukçalary bar, hemem ýadgalar bar. Bular günden güni biziň şahyrymyz Kayyum Taňryliw bilen baglanşykly eken. Şu yerde ne mektebiň ilkinji uçurumlary bilen duşuşyk diýip ýazylypdyr. 2000-nji ýyl 14-nji may. Şonu 2000-nji ýylda geçirilen 50 ýyllyk dawarasyna da Kayyum ağa gelipdir ekeni. Indi şu yerde bir näçe atlar, familiýalar bar. Şol ilkinji uçurumlar häzir käbirini okaýyn. Bayramow Recep, Begnarov Sultan, Ömürov Juma, Jumayev Baba Nazar, Hudaýkuliýew Alaman, Aşirov Rahman, Rahmanow Joro. Ine bir näçe şu ýerde at familiýalar bar. Şolaryň arasynda Kayyum Taňryliw hem bar. Ine şonu Kayyum ağa şu mektebe gelenne duşga ine öz elleri bilen gol ýazmasyny ýazyp galdyrypdyr. Bu ýerde nämedir diýip pikir edýän. Kayyum ağa özüniň mehman söýer adamdygyny, garnaşyl diýer türkmen halky. Edil şolar ýaly adamdygyny suwud edýän bir ýazgy goýupdyr. Ine öz haty öz elleri bilen ýazylan ine gol ýazma galam bilen ýazypdyr. Öz Aşgabatymyzdaky paýtagtymyzda ýaşaýan öýüniň salgysyny ýazyp galdyrypdyr. Köçesi, otagy, jaýy hem telefon belgisini ine 35 59 92 diýip şol wagtlar ýaşaýan jaýyndaky telefon belgisi hem hat alışmak üçin hem eger de paýtagtymyz Aşgabata gelseler öýümizde mehman boluň diýip nähili bir mert häsiýeti türkmeniň goç ýigidine mahsus häsiýeti gördüm men şu Kayyum ağa ýazyp galdyran öý salgysyna edýär adamlar. Kayyum ağa ilki bilen paýtagtymyz Aşgabatda ýazyjylar üçin gurulan jaýda ýaşapdyr. Bir näçe ýazyjy şahyrlary bilen goňşy ýaşapdyr. Ol ömrüniň soňky döwrüne çenli paýtagtymyz Aşgabatda 4 ýere daha göçüpdir. Soňky ýaşan jaýyndan hem gepleşigimiziň dowamyna size kän maglumatlar getirir. Ruhy çyragym gepleşigimiziň dörjülik işgärleri bolup Türkmenistanyň halk ýazyjysy Kayyum Taňryliýewiň ömrüniň soňky ýyllaryna ýaşan ojagyna geldik. Bu ojak edýär adamlar Kayyum ağa Han Muhammed adly agtygynyň ne döwletli ojagy, agtygy biziň şahyrymyzyň ojagynyň ýygyny dowam edip otyr. Aslynda Kayyum ağa diýilende süýji bolýa ekip iýseň diýen setirleri bilen şonu kalbymyza ornudyp biz edýär adamlar. Kayyum Taňryliýewiň ojagyna geldik. Şu ojaga gelip olaň saçagyna gözümüz düşenledi. Zähmet bilen, halalyk bilen ýetilen nigmatlary gözümüz göresi geldi. Bu hut şeýle de boldy. Ýa-da ne diwarlaryň bedegine sereden dedi. Öýüň guruluşyna sereden dedi. Zähmet bilen zähmetiň soňunyň rehnetiniň beýanyny hem okasymyz hem göresimiz geldi, hem şol maksada da biz ýetdik edýär adamlar. Ine şu saçaň başynda oturanlar Kayyum Taňryliýewiň perzentleri. Kayyum şahyryň maşgalada 5 tane perzenni bolupdyr. 2 ogly hemem 3 sany gyýdy. Ine şu wagt ine dördüsi men töweregimde oterler olar barady ne gaýtgaça aýtsam Kayyum Taňryliýewiň ilkinji perzenni ine Recep Gulaga, Recep Guly Taňryliýew. Ikinji perzenni Gurbanygul Taňryliýew. Kayyum ağaň 3-nji perzenni Ogulgul Taňryliýew. 4-nji perzenni ine Maýa Taňryliýew. Gadet jurnalamyzda foto habarçy Ahmet Taňryliýew diýilýän ýazgylara gawat gelýänsiňiz. Ine Ahmet agada qaqasynyň hatirasyna bugün oň öz ýaşap ömrüniň soňky günlerine çenli bolan ojagyny bir saçaň başyna hemmeti üýtdiler. Recep Gulaga söhbeti sede geçirmekçi. Siz Kayyum ağa hakynda gurrun berýäň. Öz qaqaňyz olur maşgalada näçe dogan bolupdyrlar. Onuň qaqaňyzyň şular ýaly zekinli bolmagyna ýa-da edebiýata gönükmegine, çağalar şahyry bolup ýetişmegine elbetde öz ykbalyna täsir eden adamlaryň bolanlygy mümkin. Şolar barada on soňam öz qaqaňyzyň çağalaryna bolan bir maşgalada qaqa terbiýesini nähilrek çemeleşirdi. Ýaşlyňyzy ýatlap, çağalyňyzy ýatlap qaqaňyz hakyna aýdyp
berseňiz. Kakımda da 6 doğan olun, 5 erkek, bir körpelerim, bibi. Bizim yadımızda çağalıktan kakımızın beriyen gurrunlarının en esası hemişe okul edehmetti. So atamızın aydını yadımda kayyum çöpörçülük diye de çeperçiliğe, çöpörçülük ona azar vermem. Şu Kerki mektebinde okarına, bäri gaydanda, ol çöpörçülüge diye deyip, onu özü çopan olun. Atamız Taňryly padyman deyip, owan adamları şey deyip ýatlaýar da onu. Ona padymanyň ýodasy deyip. Şondan. O kakamyň eserindäki hemme adamlar, hemmesi owa durmuşy, öz durmuşunda görünür. Onun eserlerini şu çağalıkta men adam tutup şehirde yetişim ediyen hareketlemi maýajymy var. Şehrin bir iki kat çaydylar. Ejemel gıýgarsa maýa diýip şo ýokarky kitaby algak gelýär da aşakda da apişken oňuna penjireň oňuna kitap tutup onu gelip okýardy. Biz hemmemiz okumany gowy görýärdik. Öýümüzdäki kitaplar hemmesine okudy. Dünya Türkmen halk yazılımının hemmesini esası gowy halk dörücülüğü. Onun üýde o kitaplar kendidi. Biz şonda olurduk. Kitaplar bilen bolurlar. Onu okuda da hiç kimden galmalar. Bir beşi olsa biz ikisini almaly. Okumaga, zähmet çekmäge, söýdürmek bilen adamlar bilen oňuşmagy hemişe talap etdiler. Urup gelsen bulyň ýanyna barma, näme işleýän? Kiçini urma, şolar ýaly bir ýaşan jaýymyzda 16 hojalyk hemmeden ýazdy da, hemmesinden oňuşýardy. Agdy birlik bardy ömür. Şoňa laýykly ejemiz hem şolar ýaly. Öýümizde gelim gidimlidi. Onun kapymız hemişe açykdy. Bize de şonu ündüýärdiler. Hemişe de durmuşda da şol kän uly kömek berdi de. Kakamyzyň işleýän otagy ikinji gatdady. O jaýa hiç kime aktyklara girmek bolanokdy. Otada galam kagylary şo taýda öz goýunja ýerine durmaly, gymylamalar, giýje bir mahallary bir dörüjülük pikir dörese şu oturup giýje 3-de 4-de o wagt çäksiz ölçegsiz oturup ýazýardy. Birden aktyklan bir girip birden güýmese tapmasa onuň şo düýüşinde görün gitdi. Tapan onu. Onun şoň dörüjülügi ýok. Rejissor kino görşýärli bolman haýam kelletinde de. Soň ýadylýardy. Kellesinde pikirinde. Onun şoňa jemläp, şonu östürüp okuja ýetirer ýaly, düşünükli olur ýaly. Ol kakamyň mysal üçin gündelik oşgusy, çekseň zähmet geler rahmet, süýji bolýar ekibiýsen, maňly deriň dökübiýsen. Biz halk dörüjülük mükadiýsek ol kakamyň dörezine zaten eken adam, soň seredip otursa aytkylara öwürlük gidipdir diýip. Yo, onu hakykatdan hem şeýle. Kakamyz ýygnaklara gatnaşýardy. Onun bir gezek ýadyma düşýär, bir waka 80-nji ýyllarda Sibirde, Bamda ähli çağlar ýazgylary üýşürildi. Uçurmuz Aşgabat, Taşkent, Novosibirsk, Tynda uçmaly boldy. Aşgabatda oň ýüki uçara ýüklenmendir. Tbilisi'den bir yere gidipdir da. Onun barsa hiç satsız da. Onun Eston enoraut tahyecunu mi? Onun o lateş yan Rayn ismi egneşini verdi mi? Onun Tacik Ubayt Rajab kövüşünü mi? Ara şolar ýaletipdir da onun şey diýen geldi o Gruziýadan ýükü geldi kaýdan soň. Onun 2 ýyllap aeroport işgäri men kayyum diýse algaşyp nire uçmaly bolsa ýazyşyp uçar ýerdi. Şeýle bir tanalýady da hormatlanýandy. Onun köplençem kakam men garşylamaly bolýardym da. Kakamyň bir halkara
gatnaşygy hem edebi, hem dostluk, hem ruhu taýdan birligi köp wagtlap dowam etdi. Onun biz ululuk käbir baran yerlerine yoldaşlarynyň ýaşaýan owullaryny menem bir näçe gezek gidip gördüm. Mysal üçin Tallinnda Enno Raut ýaşady, oň ýanyna barıp gaýtdym. Täjikistanda Ubayt Rajab, oň bilen duşup gaýtdym. Russiýanyň Blagoveshchensk oblastynda ýaşaýan ýoldaşy bardy. Kakамyň başga da ülkelerde tirkeşýän, hatalşýan, soňky günlerine çelne bir ýyl habarlaşýan ýoldaşlary kendi. Özbekistanda, Moldawiýada, Gruziýada ýaşaýan ýoldaşlaryň ýanynda barıp gaýtdym. Sport. Biz maşgalamyzdam gowy görýärdi. Kakam oýdan voleybolisti. Voleybol oynaman gaty gowy görýärdi. Nişriýatlarda işlende redaktor bolup, işgär bolup, olar agy berje köp oýnaýardy. Bize de gatnaşmaga süýdürdi. Onu şu gün özümüz bilýäs. Gowy peýdalatdygyny, nädir? Aktıklarım, çoğuluklarım yarışa gatnap üstünlükler kazanýarlar, biz oňa gowanýar. Aktıklarynyň arasynda, ogul gyzlaryň arasynda kakanyň dürüdüçiligini dowam edenleri bamy ýa-da nähilrä? Günahajyň gyşyk kölegesi bolmaz ýa-da. Oň üçin çağlarynda mi, aktıklaryna mi şo dörüjülük çykyny bar. Aktıklarynyň biri matematik olimpiadalara gatnaşyp Aziýada birinçi medal aldy. Halkara dünýäde ikinji ýer al okuwçyka. Häzir talip bolup okap ber, onda da ikinji ýer alyp geldi halkara olimpiadasynda. Olaň arasynda sporda gatnaşýanam bar. Netije görkezýän gowy gelecekde görnüpdi da. Şu günki zamanamyz ütgüşük zamany. Halkymyzyň zähmet söýerligi bilen, zähmede bolan ihlasy, hüwesi, dörüjüligi, çeperçiligi, uly mümkinçilikler bar. Şertleri, ýagdaýlary döredýän arkadagymyz, arkadagly serdarymyz ömürleri uzak bolsun, başlary dik bolsun, canlar sag bolsun. Yazıcıları, dörüjli işgärler şo sanyna kakamy ýatlamana döredilen mümkinçilikler üçin hormatly arkadagymyza, arkadagly serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý olaň jany sag bolsun. İl ýurt bähbit tutýan işler hemişe rowaç boldy. Türkmen telewizionyny biziň sungatda, medeniýetde, edebiýatda at kazanan adamlarymyzyň ýatlanyp durmagy bize gaty begendirýär. Tutuş halkymyzy begendirýär. Şonuň üçin şu gün biz hormatly halifamyz Türkmenistanyň halk ýazgysy Magtymur bayranyň eýesi Kayyum Tanrulyýew ýatlap otyrys. Kayyum aga Türkmen edebiýatynda köp eserler döredip gitdi. Kayyum aga bilen men çağırykda dostlaşdym. Mektepde okuyan döwrümde aga sen hakynda kitap çykypdyr diýip. O sen nemeden işiňem bilip dural diýip. Nämeden işimi? Şo kitapda bar diýip bir ýoldaşym aýtdy. Menim bardym agajyk täsin çağajyk diýip Kayyum agaň kitaby bar. Şonda agajyk ol süýje kipýär. Şu göwer diýip. Menim ekipdimde şo döwürler. Şol Kayyum agaň şonu üstümaldyryny alyp. Şondan soň Kayyum agany men ýadymdan çykarmadym. Nirde Kayyum agaň goşgularyny gördüm, okudum. Kayyum aga bilen Aşgabatda duşdum. Seminarda duşduk. Kayyum aga meniň iki goşgyma film berdi. Ul milletiň öňünde. Şahyr höküminde.
Sonda kayyum ağa aytdy. Eger çyn netse diýdi. Şoğlanda bir zat bar diýdi. Ine şemal diýen goşgys diýdi. Bağlar başlaryny her ýana arap, berýär kuşlary hiňillik gurap diýip diýdi. Ören tähirje zat tapdyr diýdi. Bolsam ikinji sınıfda okuyan okuçudum. Onun menin bileti geldi. Çağalar, bileti geldi çağalar her zat öýdi. Soğun ekende gögürýär, onu ekende gögürýär. Näme tüýje ekende gögürmeler. Mende şeýle pikir bar da. Şo tüýj bir onu eketimem gelmedi men. O tüýjün ýetim geldi. Togalacak tüýji häzirim gözüm göňünde. Şo togalacak tüýji daşy kagyldyja. Şol kagyzyny ayırdım da öňi toprağa ektim, edil şol joýamyza ektim. Bir topar bolup çykmaly da soň. Menim onu köpelçek çağa pikirim şo dogry şoňaly. Mende şoňaly bir hili şol kayyum agan pikirine mengeş bolan soň men kayyum agam menim muny nirden eşitip ýöken men beýdip süýjekip ýörenmi diýip pikir etdim de. Hakyky şahyr öýdi nirde bolsun okujynyň etjek pikirini bilýärdi. Kayyum agam men pikirim bilen eken. Süýjekip garaşanym hak, onun kayyum ağa aýbymasdy. O şol kitabyny okap bir ýyl utanyp gitdim. Näde bildik abi diýip. Ine ýazgy şeýitdirmeli. Bir nähilik diýip. Soň men özümiň bütün ömrüme dörejiligime okujylary şeýlere täzir galdyrmak üçin synanyşdym. Näme kayyum ağa tanymal adam. Biz gelen wagtymyz kayyum ağa eýem o döwür belli adamdy. Biziň goşgularyny okýadyk. Soň rus dilinde okawurdyk. Kayyum ağa biziň durmuşymyza çağalykda aralaşdy. Çağalykda biziň dostumyz boldy. Kayyum ağa goşgularyny biz mektepde aýdardyk. Şagyrlaryň çağıry üçin ýazan şagyrlaryň dostlugy onun çağalygyndan başlanýar. Çağalaryň çağalygyndan başlanýar. Çağalar üçin goşgy ýazanlaryň biri boldyk. Ay geçti, yıl geçti. Moskwada 5-nji ýaş şahyr ýazgylaryň plenumy geçdi. Şol Moskwanyň uly ýazgylary ýygnanyşyp baha berdiler. Türkmenistanyň 2 adam gatnaşdy. Çağalar bölümine 2 adam. Azat Rahman bilen men gatnaşdym. Onuň Agniýa Lvowna Barta diýip belli meşhur aýal seminary alyp barýar. 5 adamyň kitaby hödürlenildi. Bir aýtdy, o taýda gelen köp. Başga respublikalardan bar. Şoň 2 türkmen bolupdy. Şonu Agniýa Lvowna Barta aýtdy. Olarda kayyum bar diýdi. Şo golawymda galdy. Şol adamlarym gaty uly mertebe goýan ekenler kayyum ağa. Bize monça boldyk. Halifamda. Bize de hormat goýdy. Awa. Men diýjek bolýan adam çağalar üçin ýazan eserlerimin bir tarapynda kayyum ağa bar. Hemişe. Allah aýdardy, ağa geldi. Şo taýdaky 6-njy goşgyň bar diýerdi. Howa, ýene bir seret diýerdi şoňa. Ol okasa bilýärdi halifalar. Seret diýenden seresi öz ýalňyşlygyny bilip bolýardy. Kayyum ağaň şoňa hünärem bardy. Edebiýata o topar, bu topar. Bol gelniýe. Mysal üçin Gurban Nazar Anyverdi, Italmaz, Halil Kuly, şoňar toparlar 4-5 tane bol geldiler. Onun öňkü üren goşy ýazan şahyrlarymyzy täzir etdiler. Onun öňkü biziň şahyrlarymyz Kerim Gurbanybede de, Bernazar Hudaýnazary da, Mehmet Seýde de, hemmesini şo topar uly täzir etdi de. Men diýjek bolýandam, şoňar gow gelen topar beýleki toparada gaty uly täzir edýär. Çağalar edebiýatyna kayyum ağa daýyn gelmegi, Akyp Aýmurat, Meret Gulu Garry, şolaryň gelmegi çağalar edebiýatynyň öz boluşly öwüşgüni boldy. Çağalar edebiýatynyň depetini ýokarak ertdi. Çağalar edebiýatynda diýdir okudýan dürlü hili bütün dünýä eserlerine barabar eserler peýda bolupdy. Şoňa da biz kayyum ağa dagyny okap geldik. Kayyum ağa dagdan soň ýene bir 4'lük emele geldi. Kayyum ağa ýaly ýaş şagyrlar şahyrlamyzdan
Adat Rahman, Hemra Şir, Hatım Nurbat Ağgel'de Allah'nadır. 5. 6. 7. vardır. Yönü olur son, olur hayland dururlar. Şolun hemmetinin eterim, şu devirde, Moskva'da da halan nesir edildi. Men diyecek bolayan da adım, erbet bolsa hiç kim almaya, kimim oradan koşkuyunu almaya. Birini alır, yarımını alır. Hemişe kitap borarlık koşkuyunu almayalar hiç kim. Koşkuyunun ödünü görkezmeli, ineşil. Kayyum ağa bize şonu görkezdi. Biz şeydip kazandık. Biz şeydip şahiri olduk, kazandık. Kayyum ağa ömrünün sonku yıllarında men bilen hasam yakın atnaşıkta oldu. Kayyum ağa neyme? Kocalan son, ödümde de belli. Bir hili yekerek oluyor. Şonu can ederdi. Ağa geldi, neymi işe diyen deyip. Ay mene koşkuya diyen. Falan yerde koşkuyumu okudum. Hani gelip git makale yazdım. Seyretmeni okap vereyim deyip. Ondan kayyum ağa da bir hili haysı zadi kim bilen gengeşmeli bolunda. Son kim bilen gengeşliğini bilmek hayatiyeti vardı. Kayyum ağa Türkmen edebiyatının, çağlar edebiyatının başını yukarı koymak diyelim. Sonra ettiniz. Şol borç diyelim. Bir adamı bolursa deyip değişe diyelim. Ben de kata. O zaman ben aydadım. Kısa çıkman diyelim. Birinciliği talep etmeyen kısadan diyelim. Sebep onda 2 tane yol var yatır diyelim. Hacı İsmail yatır. Onda Kerbaban Çapakları yatır. Onun etek baran yok. Son için sigaretin paydanı götüründe ne hemen dedim gül yatı. Ağa geldi sen gönümeli. Sen o tayda köp yazdılar çağırır için kızların soladan ağrı geçen olmadı. Çağırır pay ederinden. Kayyum ağrıdan ağrı geçen olmadı. Yine kayyum ağa son ağrı bir doğru köprü. Hem fikrini aydıp hem fikrini dinleyebilen adam değil. Kayyum ağanın entelektüel giyimden öğrendiler. Bizim aydı bilmedik, bizim görü bilmedik ondaki güzellikleri, ondaki ayratinlikleri görürler. Bizim neslimizin bağıtlı yeri, biz şonu görü bildik. Şonu ımtılı bildik. Şonu kuğunu bildik de sodatları. Yani şeyden de Türkmenin dini çağrıları edebiyatlar, hem edebiyata metar. Kayyum ağa uralılmen isti. Bizim kendi uralımda söyledim de, şu çağrılar için yapıyorlarımızda 75 yazdık. O şöyle boraymalı ol. Ne için? O ömründe tüm günden çıkmıyor. Kayyum ağam çağrılık dünyası tüm günden çıkmadı. Hakiki çağrılar şahiri oldu kayyum ağa. Yine bu bağıt ol. O hem sen edip et paranı. Sol bağıt sol. Kayyum ağa son aldı. Ülkülekten kayyum ağa. Çağrı Hava. Kayyum ağam dostu Yakup Lazarus Akim onun ülkülekti. O benim kitabım tercüme etti de. Onun dükkanı vardır Akim. Dükkanı vardır öyle o dükkancı ayal avır ettir de. Torsorluk geldi öyle. Bizim oturuyoruz. Torsorluk geldi. Men neydi? Men gidecek geldi. Ya ne mi? Yaman ervet satıcı var eken. İndi men sonra gidecek geldi. Dine çağırır şahirin edecek işi de öyküle. Şundan öykülep kaydı vermeli diyen zat yok zaten. Her sığırında var onun çağırlığı. Şöyle olmasa bolmuyor. Her sığırında var. Her dörüden eterinde var. Kayyum ağın koşullarını hiç kim yazabilecek yani. Ödünden başka. Yine tapavdım. Üyez borusu şahirdi. Saylı Murat deyip kısaçıyımız. Şol aytti bir gedek. Ağa geldi dedi. Şu yerde dedi. Sen dedi. Kayyuma mende yaptın dedi. Ne kayyuma mende yaptın? Ne için dedi. 2 katlılık dedi. 2 mani. Ullara da mani berde var. Kiçilere de mani var. Hani sol dedi. Kayyumda var sol dedi. Kayyum plan olsun dedi. Men her kellemde durmadılar. Şonun öz makalasının bir yerinde şonu yürütüp bellek geçti Saylı Muradov. Men solum yadım da men. İlki bilen hakiki çağrılar şahiri. Çağrıların dünyasını katı kovu bilen. Çağrıların dünyasını bilmese süyecek men hemen. Kayyum ağa ullar hakkında yanında da
O dereceli adam, dereceli eserler yazıyor. Kerbaba ayıpım ben meselede kalk gülmedi. Sol kayyumağa berini, sol tevigatın zehinini kuyanı sol. Çağırır şahir olmak için. Çağırları öz güvünün öğretinde sakladı. Dini öz çağırlarında beyleki çağırlarım. Öz güvünün öğretinde sakladı. Ol her kimlere miyeserden ok. Kayyumağa miyeserdi sol. Kayyumağın edebiyatı eden ulu işi Türkmen edebiyatının şu dövründeki derecesini bir kez yukarı götürmek oldu. Çağırlar edebiyatında kayyum diyorlar. Kim var dilinde? İlk kayyum var dilinde. Kayyum ağa öz yurdunun çağından bir ayyan çıkan çağırlar şahiri. Kayyum ağanın koşkuları yüzlerce umumu yığındılarda. Yüzlerce başka dillerde tercüme edildi. Mene bilem o bir dağı olaymada kayyum ağadan köp daşarı yurtlara tercüme edilen yazını bilem o. Kayyum ağanın koşkularını bana Artiyak'ta Çağılar edebiyatının günü geçiriliyor. Şoňa da Türkmenistan'dan men gatnaşdym. Türkmen gyzagady, Türkmenistan'dan baran ekeni. Çağılar üçin goşgay diýerlerdi. Her kim öz diline goşgay aýtmaly. A Belorussiýaly bir gyzagady bolsa, Kayyum ağa goşgay Belarus dilinde aýtdy. Belarus dilinde Kayyum ağa 1-2 kitabyny çykarna men bilýän. Belarus dilinde aýtdy. Şol waka men ýadymda. Men o gazetede ýazdym onu ýöň. Awa. Çağılar edebiyatı olorda kayyum var diýenden onun aňyrtynda başga zat ýok. Sebebi Türkmen halkynyň egini beýle halklardan kemder deňli dereceli Türkmen halkynyň çağılaryna eser beren adam kayyum. Biziň il halk üçin iş bitiren adamlarymyzy ýatlamak ören gowdat. Bir söz bilen aýdanda sogap iş. Häzir sizin teleýaýymyňyz sogap gadanyp atyr. Kayyum ağa ýaly biziň iş bitiren adamlarymyzy ýatlamaga mümkinçilik berenler üçin. Şular ýatlap durýanlar üçin hormatly arka dağmyda, arka dağly serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Janlary sag, ömürleri uzak bolsun. İl yurt behbetli işleri hemşire rowaj alsın. Bana ilki iter berender, men öýüm hemişe jagıl jogully boldy, çağıl köp boldy. Nerede çağılaryň 5 tane, 13 tane aktyk, 11 tane çoğuluk. Ene şu duranyň içinde hemmetten erkekler, şuların içinde men aktyklaryň bar, çağılaryň bar, 3 tane değil. Oğlanlar, şiir, şu açık olayan zaten şu çağırıcıklar bana tema verdi, hemişe. Türkmenistanyň halk ýazyjysy, meşhur çağalar şahyrymyz Kayyum Taňrygulyýewiň öz ýaşan, öz işlän ine, öz otogyny biz şu wagt oň nisilleri bilen siziň bilen ýüzleşýär. Kayyum Taňrygulyýewiň 5 perden bolupdyr. Hawa, 3 gyzy, 2 ogly bolupdyr diýip size ýetirdik. Enhäde men daşymda duranlar Kayyum şahyrymyzyň ýazyjymyzyň agtyklaryndan hemde şolaryň hemmesi oň çoğuluklary. Ene agtygy Hatice, enhäde çoğuluklary Kayyum şahyryň bir de şeýle ýakymly pursat şey. Çağalar şahyrymyzyň çoğulujaklarynyň arasyndan gürlemek bir de şeýle ýakymly edi adamlar hem täsirli. Şahyrymyzyň 14 sany agtygy 40-dan gowragam çoğuluklary bar eken häzirki döwürde. Biz oň nesilleriniň sanynyň hassa köpelip, ösüp, örňäp, biziň watanymyza gerekli, watan söýüji ýaşlar bolup ýetişmeklerini olara arzu edýär. Inni Kayyum ağaň çoğulujaklary men size ýüzlenýän. Adyň näme diýsen, han adyň? Hoca. Hoca abi, jigimiň ady? Aýt sen. Atacan. Hoca bile Atacan meňdeşe geýipdirler ejelerim olary meňdeşe dip köýnejigem tikip beripdir. Sen adyň? Gülceren. Gülceren janam inhe ýanly köýnek geýip gelipdir bugün öz atasyny ýatlaýaka. A sen adyň? Aysenem.
Aysenem can, ne Aysenemim yanlı köýnek geyik gelipdir tahyajygy bilen. Bulan köpüsü mektebe barýarlar özlerim. Täze okuw ýylyna başladylar. Täze okuw ýylyňyzam gutly bolsun çağalar. Bal ya ine öňde durunca jigilemizden çağalara bagına da gatnaýanlary bar. Häzir men jigilem. Öz garra taňydyň ýazyp giden tapmaçalaryndan berjekdi. Hani bilýärmi kaňyz? Önüslüje diňle men başladym onu. Gezer suwda, yatar suwda. Bütün ömrü öter suwda. Ayagy ýok, gollary bar, teňeleri, pullary bar. Çümmer gider. Goloy gelseň jigim, onuň adyn bilsen. Balyk, dogry aýtdyňyz. Sebäbi näme diýe? Teňeleri, pullary bar diýe, goloyuna gelseň hem suwa çümüp gidýär diýe. Balyk eken, tuweleme bildiňiz. Ikinji ýene birini okaýyn. Boynu uzayın, düye däl. Müneri, hovudu ýok. Kellesi ata meňzeş, ýöne ýaly zady ýok. Ennam jany, alaja, goşgymda da ady ýok. Hawa, jirafa, çağajyklar öz atalarynyň tapmaçalaryny dol öwrenipdirler ekeni. Han ýene dädir, innik sahypatyna geçeýin. Masal üçin şeýle. Han ünsüçe diňläňjigler. Dik ösmezi qabarar, pelläki gök hatarlar. Yetişen soň mazaly togolanyp yatarlar. Ke dolama bişirler, ke tet şorba atarlar. Kelim, dogry aýtdyňyz, kelim ine. Şu jigimide 5lik birinji bille, ha, kelim. Şeýle diýär togolanyp ýatýar diýe, yetişen soň mazaly diýe ondan dolama bişirýärler diýe. Dolama bişirerler diýilenden ýen bilýärler, hemmeler näme? Kelim ekenligini. Hawa kelim. Ýene birini okaýyn. Siz bilýäňiz bolyn, maňa da hat gazykly bolýar. Menem ýene de okasym gelýär onu soň. Güz atyzlar doludur. Göýe telpek ýalydyr. Sobugy duýmaz üşek däl, durşy gat eşik däl. Güne wakar bolýar. Sebäbi ol telpek ýaly diýär, ha? Ine guş däl, şuwlap geçer ol. Al asmana uçanny, qanatlary kümüşden, adam kendir içinni, bulutlardan ýokarda seslenýändir geçenni. Ol näme? Uçar bolýar, hawa, asmanyny uçýar diýe. Qanatlarym kümüşden niýe. Şoň üçin ol uçar bolýar. Indi ýene de siziň öz garry ataňyzyň tilsimlerinden, döredüjilik tilsimlerinden. Indi men size ýüzlenmekçi. Aýdyşyk var şu ýerde. Hani şagaldy? Şagal. Etmeň galmagal. Indi şeýle diýär ataňyz. Indi ýene men çaga diýin? Çaga. Baraly baga. Adam di? Adam. İyeli badam. Ağun di? Ağun. Ekeli qawun. Tağta di? Tağta. Baylygymyz pagta. Edid adamlar, ene Kayyum Taňyrgolyw çağalaryň dünýäsine diňe şygyr ýazmak bilen çemeleşmänler, çağalaryň pikirlerini, düşünjelerini barlamaklyk üçin bir näçe ýaňyltmaçlar, bir näçe tapmaçalar, ýanqy aýdyşyk sözleri ýazyp galyrypdyr. Indi biz ýene bir gedek Kayyum Taňyrgolyewiň nesillerini şu döwürde mehriban arkadagymyzyň, arkadagly serdarmyzyň nesillerimiz üçin döredýän mümkinçiliklerinden dolu peýdalanyp, bularyň ösüp, ulanyp, sanlarynyň köpelip, watanymyzy söýýän ilhalar nesilleri bolup ýetişmeklerini hut Kayyum şahyrymyzyň öz ojagyna gelip biz tüý sürekden arzu edýär. Jigilem, men siziň bilen hoşlaşmakam ýene de bir sowalym bar size. Öz ataňyzyň goşgularynyň bilýänligiňiz barmy? Hani kim bilýär? Eliňiz gallaryň? Han adyň aýt? Enecan. Enecanjygym. Aýt gaýta hoş aýtjak. Has yaşaçık doğurtaydırın, küçüm bolsam zortaydırın, iyi detseňiz siz mazaly atlaryň men okyaly. Hawa. Ine häzir bize Güljerenjan goşgy aýdyp berýär. Öz atasynyň goşgyny hemmämiz adamlara teredýär. Aňryp aýdylar Güljeren. Kemal gelse Cemalyň gözünden ýaş akypdyr. Gözlerini tegelep Kemal oňa bakypdyr. Diýdi Kemal kömşerip, sana kim dedi Cemal? Ýylgyraýdy şo wada Kemaljigiň dogany. Maňa hiç kim degen ok. Dogradym diýip sogany.
Hawa, maňa hiç kim degen ok, dogradym diýip soňa nädir men şu kitabymy goýaýyn, meniň ünsümi çekýä, ine Güljerinjanyň elinäki alaja, ine boýnuna alaja da kapdyr, düýeýiň bilen ejeň seni şeýle bedäpdir, ejeň edip berdimi alajany kim işdi? Ejem. Ejeň bilen sensiň ha, kömek etdiňmi ejeňe şonu? Awa. Tugulem. Hani çegem, sen ama aýtjakmy goşgy bize? Owodonja jigilem bugün üýüşipdirler. Bolay dip ber, senem şo ödeň duşlaň öter etýän adamlara. Aýdy ber goşgyňy. Çağlar üýüşip ağaç oturdy. Her kimne halan mes yere durdy. Taýgary çınar, aşawlarynar, herdäli suwut. Şaňly satut. Kapdylan sajak seredip durdy. Ýalte gerekka baraýnan çyk. Hawa, ýalta gerek gelýär. Ataňyz näme diýär? Baga keleň diýär. Şeýle dämi? Tebigatymyzy goralyň, söýeliň, ýaşaja körpeje nahallary ekeliň diýär. Sidem şeýdiň bolýarmy? Hökman baga kin ine şahyrymyz Gara Seyitliýew hem aýdypdyr. Egerde kimde kim bir agaç ekse ýadygar dünýä kitabyny onuň ady bar diýär. Ataňyz bolyn. Öz eserlerine çağalar bilen şol işler durmuşa geçirýär. Sidem köprek nahal baga kin bolýarmy jigilem? Edýär adamlar, ine bilýäňiz, Kayyum Taňrygolyň goşgulary dürli dillere terjime edilen. Häzir gelin çowlujaklaryna ýüzleneliň, rus diline terjime edilen goşgularynyň aýdyp berjegi barmy? Barmy jigilem? Rus diline goşgysyny aýdyp berjekmi ataňyň? Kim aýdyp berjek? Elin galdyr. Aýtyp öleme, han adyň aýdylky? Musa jigim häzir atasynyň goşgysyny rus diline aýdyp berýär, hani? Вот порадовал бы мать и принес не 3, а 5. Что ты, мама? Много нас. Ты подумай, целый класс. Нам отличный. Каждый дорог. Не хватает всем 5. Görýäňizmi nähili goşgy çağajyklyň gowy komaklygy bilen, beşlik almaklygy bilen baglanşykly goşgysyny okap berdi atasynyň. Sag bol Musajygym. Edil şu wagt aramyzda duran Kayyum Taňrygolyň iň körpeje çowluklarynyň biri biziň aramyzda ene öz ejesiniň elinde. Adyň näme galy? Aynurmy sen? Aynurjan neçe ýaşadyň? Han barmaň bilen görkün? 2, 3 ýaşaty gelýär ýöne, he? 2 ýaşap, 3-üň içinde şoň ýaly bolanda dogry bolýar şöne. 3 barmagyny görkezýär, 2 ýaşapdyr, 3-üň hem içinde. Şeý diýip düşünäýeli, he, Aynurjan. Tügeleme, köýnejiňem gutly bolsun. Aynurjanem 2 ýaşynda bolsa da ýanly köýnek giýipdir. Şeýle owodun. Gutly bolsun. Sag bolun onda. Jigilem men onda gaýtjak bolýarmy? Sag bolun, sagaman okaň. Sag bolun. Kayyum Taňrygolyň öz ýaşan otagyna gelende buýsanarlyk zatlar ençeme edýär adamlar. Şahyrmyda ömrüniň bir ýaşan döwürlerini berilen syla hormatlarynyň daşary ol dünýeden ötse de biziň mehriban arkadamyz döwlet başlygyny döwründe Kayyum aga ýaly bir neçe ýazyjylar şahyrlary, watan üçin iş bitiren adamlara olar merhum bolsalar da olary ýatlap nesellerini bir neçe döwlet sylaklaryny bermek ýaly döwletli işi durmuşa geçirdi. Ine men elimde duran şeý döwlet sylagy Kayyum Taňrygolyň mehriban arkadamyzyň watany bolan söýgüsi üçin diýen beren hormatly sylagy. Türkmenistanyň halk ýazgysy Kayyum Taňrygolyň nesilleri ine şeý syla üçin, şu hormat üçin mehriban arkadaly serdarymyza tüý sürekden alkyşlar aýdýarlar. Ine watany bolan söýgüsi üçin atly şu medalyň özi Kayyum Taňrygolyň iş otagyny iň sylagly ýerde, iň hormatly ýerde goýulyp şahyryň ýazyjymyň iş otagyny bedäp otyr.